Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah musulman doganlarym bir ýaş niýet bilen üýşüpdiris. Allah oturşymyzy kabul etsin. Şu gün gürgene gitdim. Mukaddemeden bir gürrüň aýdasym gelýär. Maşyn bejertmäne. Ýaňky namaýynda giyip piraýda. O zaman musulman dogan şu tada bir soraýar. Bir tazyr geçer berik. Berik böyle. Şimdiden bağışla. Yürü be, otur otur. O zaman o bir mesele sorady. Ol hewre bir täjjüp bilen soraýar da. Şu Ýehudileriň soňy näme bolmaly? In heme Ýehudi bar. Ýehudiň sany indi bir nisbete Mesihi az. O da ola da az jemaat be. We nägadar Mesihile bar. Şulaň üstüne şulaň gürrüň, şulaň soňy näme bolmaly? Men soňy näme bolmaly gürrüň ýok. Allah aýdypdyr Kuranda diýdim. Laqad keferellezine kalu. Bişek kafir boldular. Ol bir adamlar ki, aýtdylar innallaha salisu salasa. Mesihiliň öz şuhun agydasy Peser, Peder, Ruhul Kudus diýerler. Allah şular kafir diýip aýtýarlar. Şular kafir diýýär. O ýehudiler we kaletil ýehudu Uzeýrun ibnullah. Ýehudiler hem Uzeýr aleyhisselam Allanyň ogly Allah lem ýelid dogurmapdyr we lem ýulad dogrulmapdyr we lem ýekun lehu kufu. Allanyň hemtasy ýok. Keýfe ýekunu lehu weled Allanyň näpürüm oglany bolmaly we lem tekun lehu sahibe. Allanyň zenanysy ýok. O Allah Taala olara şirk getirip durlar. O Isa aleyhisselamyň agzyndan Allah Taala elam edipdir Kuranda. Innehu men ýüşrik billah. Allah aýtýar ýagdaý şeýle. Isa aleyhisselam dilinden gelipdir Kuranda. Men ýüşrik billah her kim ki Allaha şirk getirse fekad harramallahu aleyhil jenne. Bişek Allah cenneti şol adama haram etdi. O sen men sen Yehudi Mesihiden el çek diýdim. O näme diýip? Şol Allah Kuranda aýtdyr, "Inned-dine indallahi wal inned-dine indallahil islam." Makbul din Allahyň ýanynda näme din? Islam dini. We men ýebtegi gaýra zalika dine, her kimse islam dininden başga bir dini intihap etse, her nagadar ýagşylyk etsin. Allah aýtdyr, "Felen yuqbala min." Hergiz şondan kabul ediljek ýa. O men olaň gürrüňini ne etjek? Gürrüň diýdim, meni seniň üstümize diýdim. Kim meni sen musulman? Dawa biziň üstümize. Meni seniň üstümizde iki däne dawa bar Kuranda. Wa minan nasi men yekulu amanna billahi we bil ýewmil ahir. Adamlardan bazylar bar, iman getiren adamlardan bazylar bar. Näme diýerler? Amanna billahi we bil ýewmil ahir. Biz Allaha kyýamata iman getirdik diýen adamlar bar adamlardan diýär Allah Taala. Allah näme diýýär? We ma hum bimu'minin. Şolaryň imany ýok diýýär. Adamlardan bazylary bar, iddia iman etýärler, Allah depeden aýdyp dursaň imany ýok diýip. Men diýdim, biz musulman, biz öz gaýgymyzy edeýin diýdim. O näme diýip ki, biz dogry musulmançylyk bilen dünýeden gitmeli. Ýehudileň soňy belli eger ýehudi geçse. Mesihileň de soňy belli eger mesihi geçse. Gürrüň meni seni musulmanyň üstüne. Şol Allah Taala öz pak kelamynda Kur'anda bir däne sure nazil etdir. Mahsus ady näme? Munafikun. Munafyklar diýipdir. Innel munafikine fid-derkil esfeli minen-nar. Munafyk diýen adamlar cehennemiň iňki 7 tabaganyň eteginde diýýär. 7 tabaga cehennem boljak. Iň ketegi Hawiýe, ondan öňde Laza, ondan öňde Hutama, ondan öňde Sa'ir, ondan öňde Sakar, ondan öňde Cehennem, ondan öňde Jahim boljak. Alty tabagasyna çykmak ýok. Iň eteki tabagasy Ýehudiden etek kim? Munafyklar. Olar kim iddia islam etýärler? Men musulman diýýän, galben ýene inkar bar, ýene musulmanlygyny gezip ýören adamlar. Ki elhamdülillah biziň aramyzda bir jüre gürrüň ýok. Indi ýene meni seniň aramyzda bir gürrüň başlady. Meni sen musulman, olar ki munafyk etigady taýdan islam kabul etmändirler. Zahyran Iddiaýy musulmançylyk etýärler. Ýöne meni seniň üçin bir gürrüň başlada. Biz öz musulmançylygymyz gaýgy etmeli zadymyz bar. O-da näme? Şu ämallary dogrulamaly. Biz ähli sünnet wel jemaat henefi mezhep dämi? Şu öz aramyzdaky namazyň hakynda, arazaň hakynda, üşrüň hakynda, zekatyň hakynda, sadakaň hakynda, hejabyň hakynda, mährem namähremiň hakynda, Zenanlaryň puşeşiniň hakynda, toý tutmaklygyň hakynda. Adyň musulman bolup şular Kuran sünnete görä tutmasak musulman dogan, şutada meni seniň sogabymyz ýa bolmaýa, ýa sogap gazanyp da bolsa näme etýä sogabyň batyl etýä. Sogap haçan batyl bolýa? Allah aýdypdyr Kuranda, Ýa eýýühellezine amanu, eý iman getiren adamlar, sadaka berýäňmi hawa, sadakany batyl etýän zat bar diýýär. Näme sadaka batyl etýär? La tubtilu sadakatikum bil menni wal eza. Sadakalaryňyzy minnet goýup, ezýet içirip batyl etmäň diýýär. Biz musulman dogan, meni sen Allah Taala ihsan edipdir. Gel taryşa kaça. Meni sen Allah ihsan edipdir, musulman dünýä getiripdir. Ma nebudimu tagazaye ma nebud, lutfeu şamele hale ma min. Allah'ın ihsanı şi. O ne kadar adamlar kafir dünýä gelipdir, Allah da olara zulm eden zady ýok, olara da. Allah olary adylyna salypdyr. Akyl beripdir, fikir beripdir, Kuran iberipdir, pygamberler gelipdir. Tamam mubellagan diýen ýeriň ýüzünde bar. Allah olary adylyna salypdyr, zulm eden zady ýok. Meni sen fazlyna salypdyr. Indi şu Allah şu fazlyna salmaklykda musulman dogan şu oturşykda şu bilýäňmi? Şu oturşyk öz kemçiliklerimizi dogrulamadan çürim. Bizem şu kunştak gelipdiris. Heme çizra heme gandanan. Hemegan henuz ez mader ne zaiden. Biz Allah'dan gorkýarys. Şu aňyrda bize sogap diýip gaýtdyk şta bolýar. Siz bir sorasaňyz bilýän zadymyzy bilýäs diýer. Bilmeýän zadymyzy biz bilemek diýeris. Eger bir wagt bir zady aýdypdyr, düşünen zadymyzy ýalňyş bolsa soňram şu ýalňyşmyşdyk diýmände biz näme şoňa gaýratymyz çatmaly şeýle dämi? Şon men şu gün konuşda şeýle men bir zat diýsem, näme diýdiň bolýar bilýäň? Hudaý şeý diýipdir. Pygamber şeý diýipdir diýdiň bolýar-da. Allah näme diýýär? Ve men azlamu mimmen iftara alallahi kezibe. Kim zalymrak ol bir adamdan ki Allah ýalan baglaýar. Allah şeý diýipdir diýip Allaha nisbet bermeklik şondan aňyrsy zalym ýok. O zaman şu taýdan inşallah niýetleri yslah edeýli, saflaýly. Maksat näme? Allah'yň razylygy. We oturşykda şu formular wede. Taýda bir munazara ýene bir zat aýdýar-da. Soragyňy sorarsyň inşallah tribun azat. O zaman biz öz düşünýämizi aýdarys. Bir bolar, iki tarap bolar. O görýän sen gane bolmaýan diýem dost. O biziň düşünişimiz şi. Sen hen gane bolaňak, sen ýene gowrak tahkik edersiň. Biz inşallah şaýt geljekde ondan da gowrak açyklap başarayly. Şähetde şu gürrüňi şähetde goýmaly aýtjak bolýanym. Allah towfik bersin biziň inşallah hyzmatyňyzda. Ya Samat. Meclisimizi inşallah nezm bilen bolmaly. Şu olmaly. Aýtjak gürrüň bar. Zahun bagşyça wesile gararymyza mysalym bar. Haýsy? Mekge Mükerremä gidip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gabrynda huzuryny tapyp, şol ada baryp pygamberden diläp bolýarmy? Ýa Resulallah! Meňe saglyk ber ýa başga zatlar diläp bolýarmy? Wesile garar bolup bolýarmy? Şefagat diläp bolýarmy? Muhtasar suratynda we Hanefi mezhepde şu suratynda. Şundan Pygamber aleyhisselam gabryna gideňde zyýarata. Şol ähli sünnetde Hanefi mezhepde agyda şi ki hemme pygamberler el-enbiýa ahýaun fi kuburihim. Pygamberler gabyrlarynda diri. Dirilik ýani wede sen şu gabyrdaki hemme kişi bir haýaty ba. Haýaty berzahysy ba. Ýani enbiýalaň gabyrda haýaty şu haýaty berzahysy mesabe haýaty dünýewi. Jism ruh bile şo taýda. Otam şu taýdan Pygamber aleyhisselamyň özünde mübarek hadis bar. Näme diýipdir? Menden eger daşdan salawat salam iberilse, maňa eşitdirilýär. Ýakynjakdan eger salawat salam bir diýse, men eşidýän özüm diýipdir. Ýani gaty ýagyny bir zat. Pygamberimiz daşdan salawat iberseň perişdelere ýetirýär. Ýakynjakdan salawat salam diýseň pygamberimiz özi eşidýär. Onam ştada pygamberimiz şon ştada gabyrda diri baryp pygamberimize maňa ogul ber, maňa gyz ber, maňa saglyk ber, maňa palan ber. Bula dogry däl. Ýöne şu suratynda ki ýa Resulallah men seniň zyýaratyňa geldim, ertir kyýamat gününde mende şefaat edeweri. Ýa Resulallah ummatyň hakynda doga edeweri. Meň de hakymda doga edeweri. Şu suratynda doga talep etmeklik bolýan zat. Indi weze iki gürrüň başlada. Ne tena Pygamber aleyhisselam gezip bilen diri adamlaryň hakynda doga edip bilýär. Belki tamamy ölüp giden adamlary eger imanly giden bolsalar, alemi berzahda şu imanly adamlaryň hakynda doga etýärler diýip. Ahwalul berzah diýip bar, ahim birden kitap bar. Ahwalul mauta. Allama Teberi rahmetullahi aleyhinki Garny Sıvımda ýazylan kitap. Allama Sýuti rahmetullahi aleyhin hakynda bir kitaby bar. Ol aýdypdyr, türkmeniň öý bir nakly bar ha, ölä aýan, dirä gümen diýerler. Ölä aýan, dirä gümen iki däne manasy bar. Ölä aýan, o dünýe ölä şu wagt aýan bolupdyr. Men sen o dünýä gidemdak, maňa benow, maňa saňa benow bir gümen işi. Eger sen elhamdülillah biziň imanymyz bar. Ölä aýan diýdigi biziň işi bolup beren ýagdaýlarymyz Perişdeleň üsti bilen ölülere ýetirilýär diýýär. Ozaň o tade şu biziň ýagdaýymyz habar bar-da, şoň şeýle oturdylar, falany namaz okaýar, falany falan etýär. Ozaň şu öllere habar berilýär, öller şo tada duran ýerinde biziň eger ýagdaýymyz gawy bolsa bize haýyr doga etýärler, şükür etýärler, eger biziň ýagdaýymyz biderek-de bolsa, biziň hakymyzda doga etýärler ýa şuny öldürmäweri, tadamanyňky toba etýänçä diýip. Ozaň wede tamam öller şu wagt maňa saňa doga edip durlar. O Pygamber sallallahu gabrynyň ýanyna baryp şeý diýmeklik ýaňky sahabe Fethul Kadir Ibn Humam rahmetullahi aleyhi-de ondan soňra ol Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleyhi kitab El Menasikmi? Menasikde de şu suratda Nehnefi mezhebi kitabynda Pygamber sallallahu gabrynyň ýanyna baryp şeý diýmeklige jawaz bar. Bu ne bir sünnet, ne bir farz, ne bir wajyp, ýene bir zat. Elbetde ýene bir zat bar ýöne. Arabistanyň o duran serbazlaryň batumynyň elinden gorkmasaň baryp dilamaly ýöne. Şeýle dämi? Ola süýrdi efendi indirip beti bu wagt beýtseň. O näme diýip? Şoň olaň olaň mezhebinde, olaň tertibini ola dogry bilen akla. Onuň şu taýdan biziň mezhebimizde şoňa jawaz bar, şeý diýip bar ahim tagaza etmeklige. Sonda es'eluke şefaate ya Resulallah diýeni fakat jawaz bar. Jawaz bar. Şuňa şefaat bolmaýarmy? Şefaat ertir kyýamat gün bolmaly we de şefaat set derset bolmaly zat. Indi we de azandan soňra bir doga diýse Allahumma rabbi hadi da'wati tamma we salatul qaima ati Muhammedinil wesilete wal fadile. Bir diýip doga diýse şeýdem. We şe makamy mahmud we ba'attu makaman mahmuden lezi wa'atte. Şo makamy mahmud şefaaty kubra, bärde şefaaty sugra, şolary Allah Tagala biziň pygamberimize berjek, ýagyny berjek muňa hiç gürrüň ýok. Otam şoň hakynda şony şo suratynda barypdy barahym şu wagt şefaat boljak zat ýok. Düşündirýärmi? Şu wagt şefaat. We bir bir doga etdirmeklik da. Doga etmekligine doga etýär. Şefaat diýenleri bir adam gire galypdy. Jähennemi bolupdy, günäsi sogabyndan kän bolupdyr, şu tada pygamber Allanyň izni bilen şefaat etjek. Ol ertir kyýamat güni boljak, bärde ýene talebe doga et diýseň, pygamberimiz talebe doga etjek. Ol geçen ölen adamlar ýaňy gürrüň geçdi, olar-da doga edip durlar ýani. Bir gürrüň bar bolsa musulman dogan. Biz türkmen ili doga etdirmäne höwes. Doga etdirmeden bir güýçli zat bar, doga almaly. Doga almaklyk doga etdirmeden güýçli. Bir mysal berewede inerde kim? Şu mikrofon görýäňä? Şuň ol gün ştahy gyryldy. Ondan sonra geldi, müň düýbi gyryldy. Ondan men bardym molla ýanyna. Dost şuny dogrulap ber. Şuny şeýle bir däli daňan ýaly daňdy. Men şuny her görenimde molla ýaly doga etýän şuny. Molla ýaly bir haýyr iş etdi. Şo maňa doga etdirýän şo. Emma doga et diýme, doga et diýende, ýani doga etýän, doga etýän o-da doga etýär saňa. Irat ýok ki munda. Emma asyl doga etdirmekde, doga almaklyk. Ýani bir iş etmeklik ki saryp saňa doga özi etsin. Gije-gündiz doga etsin. Nälekin şu wagt anna arada bar. Gel anakam bir garyp musulmanyň ýagşy harap bolupdyr. Sen ene-ataň haýryna Şoňa birden ýagşy alyp berseň. Şu her açanda baglanda saňa doga edermi etmezmi şu? Içi jany bilen doga eder. O gije görümde buz ýaljak suw içende Ýa Alla falanyň ene-atasyny bagyşlawor diýip şeý edämi? Onam şu suratda nöwede beter haşiýe gitmäli. Şefaat pyýasaň set dersiz sabyt zat. Kyýamat gün beriljek zat. Bärde telebi doga etmeklik munda muşkil ýok. Indi wede ahyry ýok. Äwweli sure Mu'min, sure Gafyrda diýilýär. Şoň başynda Allah Taala biz doga etdirmäne wäsle baba maňa saňa doga edilipdi şu wagt. Kim doga etýär onda? Hameleýi arş Allanyň we ýahmilu arşa rabbike fawkahum ýewme izin semaniýe. Sekiz güruh, sekiz sepba perişdelerden tamam şolar doga edip durlar. Kime? Ellezine ýahmilunel arşa we men hawlehu Ýusebbihune bihamdi rabbihim we ýu'minune bih we ýestagfirune lillezine amenu. Şu hamele arş tamam imanly adamlara doga edip durlar. Pes näme etmeli? Çyndan imanly boljak bolmaly. We ýestagfirune lillezine amenu. Bir dogalar şu wada Rabbena wesi'te kulle şeý'in rahmeten we ilma Fagfir lillezine tabu wettebe'u sebileke wekihim azabel jahim. Bagyşla bolýarlar şolaryň günälerini, imanly adamlaryň günälerini, toba eden adamlaryň günälerini we şolary jähennemiň azabyndan nejat bereweri. Bu özüňe doga. Ene-ataňa doga etdirjekmi? Ýene şu hamile ýaş doga edip durlar. Rabbena wedhilhum jennati adninilleti wa'adtahum. Bir. We men salaha min abaihim atalaňa doga etýär. We azwajihim zenalaryňa doga edip dur. He? Ýani doga maňa saňa zol bolupdy. Waqimus seýýat ýaly şular telekeçilikden. Dünýäň muşkulatyndan, ahyretiň muşkulatyndan saklaweri. O-da musulman dogan wede, maňa saňa doga edilip dur şu wagt. Kim doga etýär? Hamile ýaryş doga etýär. Tamam ölen adamlar biziň bolup beren ýagdaýymyz gawy bolsa, maňa saňa doga edip durlar. Şuňa zähmet çekmeli, dogry boljak bolmaly. Gawy boljak bolmaly. Doga aljak bolmaly, olar doga edip durlar ki. Ne? Doga aljak bolmaly. Doga şamyl boljak bolmaly. Tezkirul Awliýada Hazreti Faruk Azam razyýallahu anhu bilen Siddik Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň sifarişine görä gelýärler Ýemene Oweýs Kareýn rahmetullahi aleyhi görmäne. O Tezkirul Awliýada gelen gürrüň. Onam Oweýs Kareýn rahmetullahi aleyhi diýipdirler, sen bize doga et. Hazreti Faruk Azam bilen Hazreti Siddik. O näme diýipdir? Men her namazymda Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat. Ya Allah imanly mu'min erkekleri, mu'min zenanalary, mu'mine zenanlary, musulman erkekleri, muslime zenanalar bagyşla diýip men doga etýän. Her güne 5 wagt men namaz doga etýän. Sen şuňa şamyl bolsaň-a bolduň, ýogsam men dogamda aýlajak diýipdir diýýär-de. Indi şoň aýdan kefi-de, ýogsam doga et diýeniň aýby ýok. Doga aldyran, doga et diýip aýdanyň aýby ýok. Ýöne asyl doga al etdirjek bolmaly. Doga almadan doga etdirmek üçin musulman doga. Ahun näde? Jan. Şu dünýeden bir towar pygambar ýetipdir. Da bir biziň pygambarymyzyň gabry jaýy muaýýen. Başga pygambarlaryňky näme muaýýen? Bir-ä biziň pygambarymyzky muaýýen. Soragyny özüň tekrar et, daşardakylar gawy eşidenok. Ha, şeýle. Eşidilsin. Şo hep soragyny. Bolýa, bolýa. Sorag şuň üstüne ki, biziň pygambarymyzyň gabry belli. Ady köpi 124 müň pygambar geçipdir-da, biziň akydamyz şo. Ondan şu galan pygambarlaryň gabry nädip belli diýä. Iki däne pygambaryň gabry belli. Biri Ibrahim aleyhisselam we bir de biziň pygambarymyzyň gabry belli. Ondan näme diýip şu gabyr belli bolmapdyr? Şuň öz bir ulakan hikmeti bar şuň. Şoň pygambar aleyhisselamda Sahih Buharyda hadis gelýär, La tej'alu kabri wasanan yu'badu diýip. Men gabrymy bir buty aýlandyryp-da ybadat edamaň diýipdir. Doga edip, lanet edip gidipdir Ýahuda Nesarany, ki şeýle-şeýle şol öz öz enbiýalarynyň gabyrlaryny zatlaryny mesjit bejerdiler diýip aýtýar. Otam wedeş hemişe gabyrdan, zatdan şoňa bir öz gabyr daşy bilýäň, gabrystana barmak näme sünnet, mustahap. Gabrystana barmakdan maksat näme? Iki maksat bar. Ölleňi, öljeňi ýatlamaly, Şol ýatan adamlar doga etmeli. Bir ybrat jaý şo. Magtymguly bar gurstana oturda pikir eýle, gör men-menler ýatyr gum bolup diýýär. Şeý dämi? Otam şu gabyr şähetde baryp doga etmeklik, ýanynda Kuran okymaklyk, şularda hiç bir müşkil ýok. Emma her wagt, her zamanda, geçen zamanlarda-da bolupdyr we Pygamberimiz-de şondan zahyr görnüpdir, şo-da gorkupdy. Ki ýa Allah meniň gabrymy bir buty aýlandyrma ki ybadat edilsin. Şo taýdan tamam enbiýalaryň gabyrlarynyň hakynda Allanyň hikmeti adileti şuňa bolupdyr, ki şolaň gabyrlary sebebe gumrahy bolmasyn. Näce gabyr sebebe gumrahy bolýar? Her wagtda bolupdyr we-de Sahih Buharyda Sure-i Nuhda Allah Teala bäş däne owliýa Allaň adyny getirýär. Ve la tezerunne alihatakum ve la tezerunne vedde ve la siwa'a ve la yagutha ve yauka ve nesra. Şu bäş nefer Allame Eýni rahmetullahi aleyh şarhy Sahih Buhary o-da şadyşym bar hem gowy açyklap aýdypdyr. Şu bäş nefer Şeýs aleýhissalam oglan uşaklary. Adam ataň oglan uşaklaryndan. Dünýeden gitýärler. Onam şeýtan gumrah etjek. Näme gumrah etmeli? Ýol oýnaýar. Onam gelip aýtdy diýýär, şeýle-şeýle siz gawarýan bolsaňyz, muny ekizini çekiň. Bir muddat ekiz çekdirdi diýýär. Indiki nesle mujesseme bejertdi. Şeýle merhele-merhele soram yzy butperestliğe barypdyr şoň. Onam biziň de pygamberimiz şondan gorkupdyr. Şo taýdan şu dogany edip gidipdir. Otam şol ýani Allah Taalanyň bir hikmeti ki Allah pygamberler Allah Taalanyň gawarýan bendeleri şolaň gabyrlaryna sebebi başga adamlar fitne aýlandyrmakdyr Allah Taala. We Simaý Faruk Azemde gelýär. Molla Abdullah Ahmediýan rahmetullahi aleyh kurduň ulamalarydyr. Şimidende Faruk Azem razyýallahu anh hakynda kitap ýazypdyr. Şonda okydym. Onda bir gabyr tapyldy diýýär. Şu Şam, Suriýa taraplardan ýaňky Hazreti Daniýal aleyhisselamyň gabyry tapylypdyr. Ýazgylýar Daniýal aleyhisselam. Faruk Azam razyýallahu anh habar berildi diýýär. Ýa Amirul Mu'minin, ştada bir däne gabyr tapdyk, Daniýal aleyhisselamyň adyna näme dessur berýäň? Meni sen bolsak näme ederdik, o näme edipdir? O diýdi diýýär, gijäň garaňkysynda on diýenini bilemak, 20 diýenini bilemak. Bar adyny tutaýly, on däne çukur gazyň gijäň garaňkysynda. Eltseň birini gömüň ehtiram bilen, hiç kim şuň nirdedigini bilmesin diýipdir. O näme diýip? Şoňki şu geljekde sebebi fitne bolýar. Ine äleken wede bäri başyn. Ol Ýoma Salyanyň bäri başynda Zekerýa pygamber. Zekerýa aleyhisselam o Beýtul Mukaddesiň adamsy. Hop sen türkmen ili gördüň ki şo tada am musulman nägadar togalanyşdylar. Nägadar bir seniň namysyňy şo tada. Bir bihaýaýy suratynda bir bet şekil boldular. Ahyrda ýüze akyp bolsun Erjep ahun Tagsyr Henefi şo Hudaýyň bendesi şu fitnäň düýbüni üzdi. Otam şo taýdan şehmetler bolansoň şony pygamberimiz hakynda-da, geçen pygamberler hakynda-da belli edilmäpdir. Ýogsam wede Hudaýyň her ters düşünämeli-de gabrystana gitmeli diýen gürrüň ýok. Şeýdem? Ýaňky aýdan ol mustahap zat, barmaly zat, oýlanyşmaly. Ýöne kim barmaly? Erkekler barmaly. Zenanlara gabrystana ibermeli däl ýöne. Gabrystan iýmeli ýerde, içmeli ýerde. O, otada görseň bazar gurupdyrlar, bilýäň. Pul paýlamaly ýerde. Pul paýlamaly ýerde. Bir sen akla gelen ha, Kuranyň boýun. Sen şu toýda baryp bara aglasaň näme diýer? Bir toý baryp hey waý ey, he man nädip otyň aýatda diýer-de. O sen şu gabrystana baryp iýmeklik de şuda. Ýöne at diýip otur maňa saňa. Olakam bir ýalňyşlyk musulmanda. Elhamdulillah biz näçe juwan kellämizi sal bolsa kagaza getirdik. Sen neye göre zat etýäň? Garşam soraýan bagyşla. Ýok haýyş etýän aýdyber. Biz wagtymyz şundan süreyim. Meger Resulullah wesile etmän näh ýetipdirmi? Nirede näh ýetipdir şony bir açyklap berersiň. Wede musulman dogan aýy sepenç sure Maide. Ýa eýýühellezine amenu ittakullaha webtegu ileyhil wesile. Allah eý iman getiren adamlar Allahdan gorkuň, Alla ýakynlamakdan üçin wesile talap ediň diýipdir. Wesile hiç kimiň inkary ýok. Bir adam gelip biz wesile tutunmaklygy Allaha garşy, Alla ýakynlamadan üçin kabul etmeýär diýse, şol adam külen ähli sünnet we jemaatdan däl. Ýöne gürrüň şonda wesile näme? Wesile tefsiri ijmaýy ähli sünnet şu aýan bardan gözäň aýy sipen sure maide. Eger bir tefsir tapsaň şu meň aýtýan zadymdan başla. Tefsir ijmaýy ähli sünnet şi. Wesile diýerler iki zat. Iman, amaly salyh. Imana tewessül etmeklik Kuranda gelipdir. Imany wesile tutmaklyk Kuranda gelipdir. Rabbana amanna faghfir lana zunubana. O da açyklaýan o da. Rabbana dogasy. Âmennâ, iman getirdik, şuňa diýer wesile. Fagfir lena, ýene doga etýärsiň. Pes wesile diýenleri awwalynda, ahyrynda Allahdan dileýäň, ortada sen bir zada salýarsyň. Onsoň şu zady Allahdan diläp, Allah Taala bir söýýän zady bar, iman söýýän zady. Ämally söýýän zady. O hem öňçe imanyň wesile etmekde Kuranda gelipdir. Ämaly wesile etmeklikde Seýid Buharyda Ashabur Rakim diýip Pygamber sallam şo tada bar hem üç neferiň dastanyny aýtýar. Ki üç nefer bir dagyň kewegine gaçýarlar. Bir gara daş, bagyşla gara diýip häk etmän, bir ulakan daş gelip şu garyň gapanyny gapak bolýar. Onam bile näme etmeli? Her gaýsy eden, gawy eden işini wesile etýär. Onam şu wesile hakynda wada, sen iki rekat nefil namaz oky. Ýa Allah, men şu iki rekat nefil namaz senden üçin okydym. Ýa Allah şundan razy bol, men palan hajatymy bitire beri. Bir ýetime sadaka berýän, bul dul zenana sadaka berýän. Haýsy bir etýän amaly salyhaňy ara wesile edip Allahdan dileýärsiň-da. Otaň wede wesile pygamber nehy etmäpdir. Ýöne gürrüň şuň üstünde ki wesile diýenleri Allahdan dilemeli, ara bir zat almaly. Indi wede Henefi mezhebiň gürrüňini aýdaýyn. Henefi mezhepde aňyrbaş wesile, ne ahyr daşy. Şondan aňyrda wesile ýok. Aňyrsyna şoň wesile diýilmeýär. O-da näme? Ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna. Munda kim aýtýar? Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda Faslun fil beýiň içinde bir fasl bar. Faslun fit tewessuli minallahi subhanehu we taala. Şu tada Allama Şami rahmetullahi aleyh Imam Azam rahmetullahi aýdan kebini getirýär. Aýap, ýa Allah falanyň hakyna, bi hakky Fatyma diýip doga edilýär. Şu falanyň hakyna diýip doga etmek dogrumy ýa dogry dälmi? Şoň üstüne gürrüň etýär, gürrüň etýär, ahyry men etýär şuny hak diýip dilemeli. Ýa Allah öwliýalaryň hakyna, pygamberleriň hakyna diýip doga etmeli diýipdir. O näme diýipdir? Şony biz ajam Arap dä hakdan menzur näme biz düşünşekýä hä adamlaň Allatagdan haky wujubysy bar-ow Hudaýyň boýnuna bir zat oklasaň boljag-ow şu forum galat pikire sebäp bolsa bolamaly bula nehi diýipdir ýöne diýdi ew yuradu bil hak eger şi hakdan murat şun tutulsa el hurmetu wel azama ullugyny şolaň sylagyny feyekunu min babil wesile we kad kalallahu taala webtegu ileyhil wesile ýa Alla öwliýalaň hormatyna pygamberleň hormatyna şehitleň hormatyna şeý diýip doga etmek bu-da jawazyň gürrüňi. Şolaň hormatyna doga edeniň sebäbi men dogaň hatset-leset kabul bolmaly diýen gürrüň-de ýok. Şol weden çytada wesile diýerler iman, ämal. Hormat-da muňa-da ämala wesile diýilýär. Näme forum? Ýagny ýa Allah mende amal ýok aýdar ýalak. Ýa Allah men sen öwliýalaň gowurýaň, sen şehitleň gowurýan, seň ýolunda muhabbet edip berleri gowurýan. Mende amal ýok, ýa Allah men şolaň amallaryna tewessül etýän diýip batdygyň. Onam pygamber wesileden nehy etmäpdir musulman dogan. Ýöne wesile diýenleri Allahdan gaýry çagyrmak däl. Wesile diýenleri Rabbena Allahdan dilemeli, ämenne ortada dogaňy etmeli, wesiläňi wesiläňi etmeli, ýene ýene ahyrda Allahdan dilemeli. Şu aýa 35-nji aýaň içinde ýene bir sual gelýär. Öz sualyň içinde ýene bir sual. Haýyş et. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhellezine amenettakullaha webtegu ileýhil wesilete we jahidu fi sebilihi la'allakum tuflihun. Sadakallahu azim. Ileýhil wesilete. Elif lam alyp dur. Şu elif lam bir açyklap berersen. Wede musulman dogan, gulak as. Gürrüň şuň üstüne wede, seň aýtýan ebaratyň olakan tagsyrylaň biriniňki. We şo şu sualy men tagsyryň adyny tutmaýyn, ştada piş edipdir. Hiç bir wede men mukallyt. Hanefi mezhebi men tabyg. Hop. Ştada men gelip elif lamyň üstüne gürrüň edip, jinsmi, ähtmi, ýa ähdi zehnimi, ähdi haryjymy, muň üstüne meni now'iye musulman gelip Kuranyň üstüne nezer berjek bolsam, Sahabe Fezaili Amal Mowlana Zekeriýa Kandehli rahmetullah aýdypdyr, Kuranyň üstüne nezer berjek bolsaň 15 ylym gerek diýipdir. Şu 15 mende-de ýok, Türkmenistanda-da hiç kimde ýok şu. Osam oň üstüne gelip, men gelip, şundan şu mana çykýa. Şo tagsyryň şuň hakynda aýdan kefi ýalňyş. Şo tagsyry ke sen şondan nakyl etýäň-a şu wagt. Şo tagsyryň aýtýan kefini sen haýsy bir tefsirden getir, bir tefsir ehli sünnet, şu elif lam şeýle şeýle bolýa, pes munda hä Hudaýdan gaýry çagyrsaň-da boljagy diýen bolsun, muteber tefsir göze sürme biziň oň gürrüňimiz ýok. Men hem elif lam üstüne gürrüň edibilmeýän bu Waleýkim gel gol Muhammed aga. Şuňa elif lam ehd diýilme, elif lam jins diýilme. Şu oturlar näme peýda? Näme üçin şundan? Sen näme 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 üçin berýän da? Biz o zatdan otur gürrüň edilmeýär. Şun pygamberimiz diýipdir we de Men fessirel Kur'ane bi re'ihi fakat kefer diýipdir. Her kim öz raýyna Kur'an tefsir etse dinden çykdy diýer. Men kale fil Kur'ani bi re'ihi. Her kim Kur'anyň hakynda öz ýanyndan öz bir kep dese Kur'anyň hakynda. Osam fe asaba dogry da keplese fakat akta ýene iştiba şu diýipdir. O näme diýip? Magtymgulyň kitaby alýar o. Aý şundan şu manada çyksa çykamaly. Allah'nyň kelamy, Allah'nyň kelamyny Allah'nyň özi Kur'anda açyklapdyr, Resulullah açyklapdyr, sahabalar açyklapdyr, mufessirler açyklapdyr. Şu açyklanana görä bolmaly. Bu gün gelip 1400 ýyl soňra bir elif lam falan bolýar diýip mundan başga mana çykarmaklyk mufessirleriňkä ters, bu hiç ondan ehl sünnetde kabul edilmez. Bu gürrüňde ahunlaň gürrüňi däl, garaçylaň gürrüňi däl. Bu gürrüňde garaçylaň gürrüňi däl, bu ahunlaň. Ha, o ehli ilmiň gürrüňi. Ehli ilmiň gürrüňi. Elif lam, elif lam jins bolýarmy, elif lam ahli zihni bolýarmy? Jinsiň üstünde elif lamy ähdiň üstünde meselem şu adam gürrüň berjek, onuň şulaň haýsy düşünje bar? Hadi öňküden çaşyrarsyň. Çaşyrarsyň ki. Loppa kelam aýtmalylar. Garaşlylara. Peygamberin sahabesi Abdullah ibn Mesud kellimün nas bi kadar ukulihim diýipdir. Evet. Insanlar bilen kepleşin agyllary endazyny çaýypdyr. Evet. Öyle mi? Ne peýda boş elif lam jins. Doğru. Märefe de bolup bilýär. Ha her zat bolar. Oňa barsaň gürrüň köpeler. Märefe ýani çöreği çykdy. Wada musulman dogan mantagada bilýäňmi? Çebeha çeneha nagadyr ihtilafat bar. O bizem şu wagt bar ahim bir ýaş ahullaň biri Hudaý nekerde biz gelip ulamalaň sylag hormatyny ýere uraýly. Hüjreleň hakynda biz aýaga galaýly. Musulman dogan bizde bir haýyr-haýy bar dina. Diýanata bizem bir zat okypdyr. Bizem ahun molla. Bizem hüjräň adamsy. Biz şu hüjreden çykan adam ha. Ýöne bir zat sebebi ihtilaf bolugly. Bir zat sebebi ihtilaf. Haka ýetjekden soň bir ýol bar dost. Sebep ihtilaf näme? Kurany, hadisi öz raýyňa görä tefsir etmek. Haka ýetjek bolsaň näme bilersiň? Kurany, hadisi ulamalaryň kyýalak mufessirlerden düşünseň, şu bir dost dogry ýol. Sen bir agyz gözle, men sen Hanefi mezhepde, Hanefi mezhep näme diýip. Kep de ýok, gürrüň de ýok. Hanefi mezhepde haýsy kep muteber? Şony tutup öwe gidiberseň ma inşallah açyk ýollaş. Saga sola ursaň ol yzy biderege bolýar. Gähgahan da başgalara da bir rugsat almaly diýýär. Haý haýyş etýän hyzmatda. Mydam bir semtden bolmaz. Bir gürrüň ki bir kysmyň arasynda bar. Ýakyda da. Bir gürrüň ki biziň aramyzda bar şi alaja dakynýarlar. Bu köplenç biziň aramyzda şi ýaýradyny şi alaja adamy gözden dilden saklaýar. Porum-porum özde şekle gyýafa berip bildi. Birde nahda bolýar, ärde ýeksant bolýar, ärde dusant bolýar, dükmeli bolýar, dükmesiz bolýar, dükmesi fişari bolýar, dükmesi ildirişli bolýar. Oň yzyndan ýene bu gürrüň döretýärler, kim muny falany aby zemzeme ýuwupdyr, muteberrek bolupdyr diýip aýtýarlar. Şi aýa gözden-dilden saklaýanyň heýsiýete şer'isi näjirek? Aýa şi zat ozal barmyşdykmy? Allama Şami rahmetullahi aleyh öz kitabynda diýýär ki, Şu zat Yslamdan öňçäk Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gelmeginden öňçäk bar zatmyşdyk. Kâne haýtun ýurbatu fil jahiliýe. Bir nahydy ki adamlar öz boýnuna dakynardy diýýär. Jahylyýet zamanynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Yslam nemeti nemeti bilen gelmeginden öňçäk. Yslam geldi fe abtalahel Islam. Yslam şuny batyl etdi diýýär. Oňam ýene Allama Şami rahmetullahi aleýh aýtýar, Indi bir adam şu etegady bar, kişi meni gözden dilden saklaýar. Men şuny boýnuma dakynýan, şu meni gözden dilden saklaýar, şu etegady bar. Bu adamyň hakynda Allama Şami rahmetullahi aleýh ybarat nagl etýär. Wa zukira fi kitabil eýman ennehu kufrun. Ki bir adam etegad bilen dakynsa ki şundan-da bir zat bolýar. Gözden dilden saklaýar şi diýip aýtsa, şol adam nauzubillah dinden çykýar. Hop indi bir adam diýýär, hop menä şuny diýýär owadanlykdan çilim. Indi käsi gelipdir zyndana logollap basy ýetýär muny owadanlap owadanlap hünji bilen bir zat edip şeýle owadanlap indi mod bolupdyr boýnuňa dakynýar. Bu näjili menä owadanlykdan çürin dakyndym. Onda ýene Allama Şamy diýipdir, şi çon ýa teşebbuh bolýar, meňzemek bolýar, ol bir adamlary kişini etigat bilen dakynýarlar diýýär. Bir diýýär şulara meňzeş bolmagyň özi mekrahaty bar diýýär. Mekruh tahrimi, ýagny haram bilen bir gaş arasy bar diýýär. Hom abes bir bihuda iş eden adam bolýar şi. Ýagny bir zady ki ne dünýesinde peýda bar, ne ahyretinde peýda bar. Hom şu bir zatdan ynsan näme etmeli? Parhiz etmeli diýip aýdýar. Hom Allah tebarek we teala bizlere towfyk bersin şuny öz oglanjyklarymyzyň ellerine dakýar. Aý Mekgede ahun ädem şuny aby zemzeme ýuwup gaýdypdyr. Munda oturýa işýä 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 menbe daramat bolupdyr. Yzyndan noşum bilen näme aby zemzem mubarek ady bilen girip näme etýärsiň? Fasyl etigat püretýärsiň. Kätip etýärsiň. Aý muna ahun näden berdi? 500 ten berýärler, 1000 ten berýärler, 500 ten berýärler, 1000 ten berýärler. Hom şu bir porumlak daramat menbede bolupdyr ken awadan nä. Hom şini öz oglanjyklarymyzyň elinden, helilimiziň elinden, doganlarymyzyň elinden Öz ellimizde boýnumyzda bar bolsa şuny aýyrmaly, şuň şer'en jawazy ýok. Bir ulakan düşünmeli gürrüň bar musulman dogan, biziň öz türkmençiligimizde biz her bir gawy zat bar sogapmyka diýýäs-de. Her zat gawy bolsa sogap däl dost. Her zat gawy bolsa din diýip bolmaýar şoňa. Belki şuny gözlemeli, şu dinde barmy şi, oňam şoňa gawy diýmeli. Her gawy zat dinde. Namaz okymak gawy dälmi? O ýazyp goýupdyrlar juma namazda, hutba okylyp durka namaz okymak haram. Namaz okymak haram bolýarmy? Haram, üstad haram. Näme haram? Biz ol namaz gowy zat dälmi? Emma her wagtda namaz gowy zat däl. Namazyň bir okymaly wagty bar. Şeýle dälmi? Nefil okymak sogap dälmi? Emma daň atandan soňra gelip metjitde tahiýetül mesjid bilen okajak diýseň, gowy zatmyş. Namaz-a gowy zat. Emma şu gowy zat däl üstad. O näme diýip? Şuny üstad dinde şuny okymaly däl diýipdirler. Ine kem sen musafirde gitýärsiň-da. Musafiratda namaz Sen iki rekat okyma dört rekatlaňy, üç rekata öz jaýynda dur. Kop ştada men iki rekatynda dört rekat okajakdym. Namaz gawy zat. Emma ştada şu gawy däl. Belki öwrüläp okymaly. Biz bolsa musulman dogan her näme dinde bolsa gawy. Her näme dinde ýokmy ýöne gawy diýmeklik bilen şoňa sogap bolmaýar. Şuny gawy edip kelläňe salmaly. Men bir soraýyn da. Wehhabim sen amagyny aýyň. Kim boldy bir merak etdim. Sübhanallah. Çünki kän gürrüň kän. Wede musulman dogan, şu meň ýazan kitabym şu. Meň paýannamam şu. Elhamdülillah men şuna 4 ýyl zähmet çekdim. Gözde şunun üçin eneki boldy. Äziz kompýuteriň başynda oturyp. Otam şunda bar ahym. Şu Wahhabi diýen jamatyň öwünde şuny men ýazdym. Şu mantaga diýen müşkil bar. Wahhabiyet biziň kabul edýän zadymyz däl. Red etýär. Ýöne gürrüň şuň üstüne. Mantagada bir sidatla bar, şony agzaňda Wahhabi diýerler. Ine o da şuň sefeni açaňda inäde hem ştada ibaret diýýär. Birini aýdyp bereýin şoň, amma sen şeý aýtsaň Wehhabi diýerler. Inänekem gaide dogry iskat we tarygy şerian. O çanak dolaýanda türkmen biri 80 ýaşap ölüpdir, 70 ýaşap ölüpdir, oňa bir puljagaz getirýärler, bugdaý getirýärler, gyzyl getirýärler, falanyň maşyn siwijin getirýärler. Otam indi şony bir iki sany sofi bir zat oturýar. Om olaňa berdim etýär, bulan aldym etýär, namazyny, arazasyny hemme zat dogrulap goýar. Onda görä Hanefi mezhepde şu näsili. Bak şu bala taşyň özi. Hanefi mezhepde ýok zat däl. Emma Hanefi mezhepde şuň tertibi dogry. Bu edilen işte tertibi dogry. Hanefi mezhepde şuň tertibi şeýle, aga bir garyp adam ölüpdir. Näçe million puly bar? 3 million puly bar. Hop bi palança ýyl we meňläp ýatypdyr. Bir adam öldüripdir, 2 aýda muň boýuna arada galypdyr. Hulasa fidýe galypdyr boýnuna. Hudaýa bergili. Hop, näçe bermeli? Berginiň maly ýok diýipdir da. Näçe fidýe bergili? 5 million bergisi bar. Bergiliň maly ýok. Hop, şuny indi dogrulamaly la ştada. Şuny näce dogrulamaly? Ştada ulamalar bir ýol tapypdyr. Wede öňçe birini aýdaýyn. Baý adam ölüpdir, 100 million puly bar. Näçe million fidýesi bar? 20 million. Muňa çanak dolamaly diýen gürrüň ýok. Eltip garyplara bermeli, garybyň haky. Bi çanak dolama haçanyň gürrüňi? Garyp ölüpdir, fidýesine ýetmändir. Onam 3 million fidýe maly bar. 5 million bergisi bar Hudaýa. Näme etmeli? Bir çyndan bir garyby getirýärler, falanjaň özi. Şu falanyň 2 milliony ýetmändir. Şuny biz dogrulajak bolýar. Sen ştada oturýaň, biz şuny çyndan saňa berdim etýäs. Sen şuny alýaň, turup gitjekde saňa ejaza. Ýöne sen şuny niýetiň bilen şuny weresini öwürde ber. Şuny öwürip päk etjek, ahyra sen özüňki alla git. Şuny Imam Muhammed rahmetullahi aleyh umyt ba Allah kabul etsin diýipdir şuny. Odam ştada öde biz gözläp dursa şuny dogry diýýär. Odam şuny aýdanda, Wehhabi bolupdyr. Şu odam şu Wehhabi Wehhabi gürrüň ştada. Ýo ýaňky men nawarym bar, şo nawar tekfiriha. Öten ýyl şu wagtlar Kelala taraplarda kän sulh etdiler. Sen şu Wehhabi diýip ýören jemaatlaň. Talaban 8 rekat okymaly, falan etmeli. Nagadar mesjitde uruşdylar. O Allah towfik kylsa biz şony 4-5 aý iş edinip, şolaň öňünde biz dur. Ýani eger başga bir gözüň ödeni oturan ýerinde Wehhabi ile şeýle, şolaň öňünde elhamdülillah biz dost musulman dogan. O elhamdülillah biz Wahhabi däl Hudaýa. Elhamdülillah biz Hanefi, şu kitapda Hanefiň gürrüňi. Eger şu kitapdan biri Hanefi, o şu kitapda Hudaýyň kitaby da, aman Allahyň kitaby da şeýdämi şu. Şimdi Hanefi mezhebe görä ýatdyryn şuny. Şuň üçin Hanefi mezhebe ters tapmasa getirsinler, biz kabul etjek ki. Hanefi mezhep musulmanlar, Wahhabiyet diýen gürrüň ýok bizde elhamdülillah. Ýene bir gürrüň özüm soraýynmy? Özüm özümden. Aman Allahu näme? Seň adyň ol Täç Muhammetmiş diýip aýtýarlar diýip. Başa adyň Aman Muhammetmiş diýip aýtýarlar. Oham soňram bu ýola girenden soňra muň Muhammeden ýigrenip, Muhammeden aýrypdyrsyň, Amanullah goýupdyrsyň diýýär. Meger Allah pygambere ters bi. We de inelekem şimen şynasnama datlam. Şum kökedeýin näme inelekem. We de bala haki gawahinama salih hafta sedallym. Dejban merkezi Tehranda men hyzmat etdim. Şu wagt we de inelekem şi inelekem gawahin paýyny etibar dehsal Öde bir tapda täbiz boldy şi. Debeden ýazyň täbizi inedeke. Ýakylaşyn da dürbini. Täbiz ýazygly. Etibar deh saat. Ýani bar hafta sede şu nebe çar dämi? Hafta sede men 10 ýyl şonda di. Soran da 10 ýyl, şu 20 ýyldy. Men gawahinama adym näme inedeke oda? Ine aman ýolma. Ondan sonra bu da paýan hytmat. Muny tä jedid etdik. Aman ýolma. Ol karty maşyn bardy bu Kerem ahun ony alyp gitdi. Tada näme bar? Iner bu da karty milli dostun iner Aman ýolma şi. Aman diýip berenleri men kakam 4 doganmyşdyk. O zaman 3 dogany o gaýrada galypdyr. Ýolma taýfaň nagadarlary gaýrada. O zaman şony kakam göresi gelip Muny gitýä gaýrak. Ortlar muny tutupdyrlar. Bir tarapa göberipdirler. Soran da göbermepdirler. Şo zyndanda ýok galypdyr, jeset de gelmäpdir, bir börjek getiripdirler. Onda şo gaýradan bir zenana gelende men gulagyma şeý diýdi. Ataň adyny diýdi, şol diýdi, börüň getirdiler. Ona şo Aman näde, Aman näde, meň adymy şo Amanyň adyny goýdular. Ona şo ýolma ýerine barsam, maňa Aman diýen akla, atam diýerler şolar. Oň şu kep bar ha. Aman Muhammetmişdik. Ýa, Täç Muhammediň ýalan gürrüň. Ho birini muhabbet ýüzüni bir aýtsa diýer ki, ýöne meň adym Aman Muhammet dede. Näme? Ha, Amanullah dede. Bir de şu ýola girenden sonra men hafta adyny ozal şu ýola girdim. Awal bir çele şäsläşde molla gypdyk. Soňra şu wagt molla gyp ýa zorlap çykardylar bizi. Günäň şuň daryň direň bolup bir zat bolup aga hytmada gidip, soňra haçan girip bolarka, haçan girip bolarka, O Türkiýä gidemsoň men girip gaýtdym şoňa. Onsoram saňa Amanullah diýäýilla, diýseň diýä diýdim men. Amanullah gabat dälmi? Aman aman Amanullah. O musulman da ýalan gurunda. Şu şu nirden gelse atamyň sakgalmy şeý? Men Molla Kadyr goý diýip goýamazsyn, pygamber goý diýip goýanda. Şu selläni pygamber goý diýip goýarsyň, şeý dälmi? Şu pygambere meňzeş, o musulman da bir aklyňy işletmeli bir. Aýdýan kepler ýalan kep şular. Nauzbillah näme ahyr şeý? Muhammediň adyny. Ýola sal, ora ýola sal näme? Babaň ady. Ýola sal. Ýola sal ýa den gurdum diýe. 20 nefere diýe biri, aga boşuň biri. Ha. Şon diýe 20 nefer Atyýaş Muhammed diýip aýtdy diýe. Ýalan. Men aýtdym, biz bilen şu aman diýdim. Ýol mysaly ýa te soňra boldy, bu bilýär diýdim. Ýol mysaly ýa täç hümmet diýen ýok. Ýol mysaly ýa sordan täç komfo diýendirler. Menä bolsa da başdan gürläýin da. Şo tada menä kelas komfo mal dost. Şu başa girmekem. 40 neferde şägirt täç komfo täç komfo. Sonra bilegim başa girdik. Sen şu sonra täji, şu täç komfo diýen diýerler. Ýalan gürrüň. Ne sen täç Muhammed şo, ne Aman Muhammed şo. Şo da täji kiçi adyň, Amanny kiçi adyň. Sonra ýene Amanla goýdular olar. Ahun näde bagyşla. Jan. Ýa bir bäs boldy da. Matençi din din girdi, oň şoň nireden geçýär? Subhan. Ol Hudaýa şekil adamlar diýdi. Subhan. Girin pul berýär. He berilýän bolsa size gelen alyň da. Işe. Şoň nireden geçýär? Elhamdülillah dost men özüme sermaýajygym bar. Oň üçin dost oglanlara halal suratynda işletýän. Oň zahidany beýle şerekli aňy berde getirýän. Allah Taala giň dat Ahmedinejady biraz dökdürip durdy ol. Ondan da gelip durdy şeýle dälmi? Bir kanaatly zindigi bar da. Indi wede men siz bir zat soraýaň da siz haýyş edýän hemmejeňizden gelýän meň bir öýümi görüň ýöne. Men şony aýtjak boldum. Ýöne bagan siz gelýän meň öýümi görüň. Eger siz şony ýaşasaňyz. Kanat bilen ýaşap ýatsa näme? Aýlanyp dur da. Elhamdülillah, olar şu formda aýlanýar da. Ahmedinejad bir zat berýär. Ha, hemme ýürekli Allah'ın elinde ondan bundan da gelýär. Ha, elhamdülillah Allah Teala aýlap dur da. Pul berilýän bolsa maňa saňa ýetirjek ýaly ony. O sadakadan o sadaka lokara geýme aýlanyp beren kän dost. Sadaka bermek dogry. Eger bir adam aýtsa ölüň günde sadaka bermeliler diýse şol ähli sünnet wal jemaatdan de. Ýöne gürrüň şunuň öde ölüň günde sadaka bermeli. Ölüň ýüzünden zyýafat bermeli. Sadaka bilen zyýafatyň bir parhy bar. Sadaka diýenleri temlik bar. Sadakada mebally sen kişi, eltip gaýtýaň şoňa. Şoňa berýäň şony. Gidip satsyn, o-da sadaka bersin, iýsin, ygtyýary bar. Zyýafat diýenleri sufra ýazylýar. Şu ortadan fakat iýmäne ijaza bar. Bir däne pyrtykal ekjek bolsaň ijaza almaly. Kitap näme diýipdir? Ve yukrahu ittihadu zyýafa. Ölä zyýafat tutunmaklyk mekruh diýipdir. O näme diýip mekruh diýipdir? Çün pygamberimiz sadaka buýrupdyr, zyýafata buýurmapdyr. Pygamberiň eşýän etmeli lan. Pygamberimiz ýaňky Jafar Tayyar radiyallahu anh şehit bolanda At'imu ale Jafara ta'amen diýipdir. Şu Ale Jafar, Hanwali Jafar, Jafar radiyallahu anh şehit bolup gelýär. Şoň hanawadasyny iýdiriň diýipdir. Şolara musibat çykypdyr da. Şolaň iýesi gelenak. Bir ezizi öýden gidipdir. Bir ulakam bir gam. Kimiň iýesi gelýär? Şonda şoň hanawadasyny iýdirmek pygamber sadaka şo diýipdir. Emma bu gün bu tersine bolagla. Biz iýdirýäs bilýäň. Otam şuňa kitap diýipdir zyýafat. Sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Her kim sadaka bermeli diýse küne ähli sünnetden däl şo. Ýöne zyýafat tutmaly däl musulmanlar. Bes onda şu ýedisi diýä, aýy diýä, kyrky diýä şo dogrumy? Dogry däl hawa şunda. Aýy, kyrky we-de aýat üç gün tutsaň bolýar. Üç günde sopana-da ýok, nahar-da ýok, şam-da ýok. Gelip aýat bir kitýärler-de, imanly bolsun, yzlarsyn, Allah kuwwat bersin, Allah galanyny abraý bersin. Oňam ol öýdäki oturan adamlar bar, sen öz derejek familiň. Şolary sen iýdirmeli gelen adamda. Daş töwerek şoňa iýdirmeli. Daşdan miman gelýär, yzyna gidibilenak, maşyn pençer bolupdyr, galýar. Onda şu hanabada sylag etmeli. Dogan gardaş sylag etmeli. O näme diýip, ehtimal bar şu hanabada sagyra bolsun. Sagyra bolsa şu hanabadaň tazyman eken mal tereke bolýança, şondan bir süýşýänçe bilen soňda sert berse taram bolar. Innellezine ye'kulune emwalel yetama zulmen innema ye'kulune fi butunihim nara. Şol ýetimiň malyny iýmek Allah od iýmek diýipdir. Ýok, balyga bolan bilen haýsy razy, haýsy narazy belli de, böleşilmeli zat edinmeli. Oň gadym zaman ulamalarda, ýaşululardan biz eşitdik, men göremä ýok. Laryň dagyny gulplardylar diýýär. Onuň şu suratda nime bar? Şol sadaka diýki berilýär, sadaka diýär şu gürrüň şu da. Sadaka hiç kim münkür ýok ha. Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýedisi bir zady sadaka berjekmisiň ölüň haýryna? Äkitde ber da şu wagt nagada jan ölenmäň etýär he. Öýün salmaň etýär, öý salsa da penjanyň çykarylmaýan nu. Ha, nagadar muşkilatlar bar. Lap nälekim mordadyň gyzygyny bar. Ene taň haýryna sen hem saýaň görýäň, özüňe buz ýaljak ýerde otyň. Ene taň haýryna şoň küller alyp ber seni. Gije gündüz saňa doga eder ene saňa musulman dogan. Biz sadaka bermeli, ýöne zyýafat tutmaly däl musulman dogan. Şu ahun näde? Aýatda zyýafat berenoklar ki sadaka berýärler diýip. Wede musulman dogan ýene bir zat men düşündireýin, soram bu gür mundan izafa etmän wede. Sadaka boljak bolsa. eltip bermeli garyplara. Orta sufra ýazsaň kitap şuňa zyýafat diýýär. Düşündirip bildimmi? Sadaka diýende sen şuňa şu sadaka boljak bolsa eltip bermeli garyplara me seňki. Şuňa temlik diýilýär. Şu wagt bir-birine zekat berýär-de bilýäňmi? Şoňa me seňki diýmeli şoňa. Tazaman iki zekadym diýip niýet edip me seňki diýmese bolmaýar şoňa. Sadaka-da şoňa eltip bermeli me seňki walla şi. O-da näme etse-de amal. Bu seň ýazýan adyňa sadaka diýmeýär kitap. Zyýafat diýýär, ulamalar şuny mekruh diýipdirler. Hamla bir atdy adam ölse, eşitýärmi şo öli? Wede musulman dogan, öli eşitýär ýa eşitmeýäniň hakynda Pygamber aleyhisselam wagtynda mertebe bitiräý bar. Sowaly başga öli ölenden soňra hamana bir adam ölýär-de, şoň ruhy barmy ýokmy? Ruhy bar, ruhsuz boljakmy? Ruh ölmeýär. Kulir ruhu min emri Rabbi, ruh hiç wagtda ölmeýär. Ruh bolmasa boljakmy näme? Ertir kyýamat gün şol ruh gelip jesede girmeli, ýa bolmasa direlmeli, eýnen şol adam bolmaly. Berekella. Wede musulman dogan, öli eşitýär ýa eşitmeýäniň hakynda Pygamber aleyhisselam wagtyndan tababytyraý bar. Gabatdan gulak asyň şoňa. Indi ýene gürrüň şuň wede, öli eşitýär diýeňde-de, eşitmeýär diýeňde sen ähli sünnetden çykmaýaň. Bir adam bar gelip öli eşitmeýär diýýär-de, şu ähli sünnetden çykman dursun, Hanefi mezhepden-de çykmaýar. Hanefi mezhepde-de Allama Şami rahmetullahi aleyh öli eşitmeýär diýýär. Ibn Humam rahmetullahi aleyh öli eşitmeýär diýýär. Biz Hanefi mezhepde öli eşitmeýär diýip duranlar bar. We Hanefi mezhepde öli eşitýär diýip duranlar-da bar. Biz-de şu öli eşitýär diýenlerden indi. Bizem öli eşitýär diýýäs. Ýöne özüň gürrüň şoň üstünde. Aslynda öli eşitmeýär hiç wagtda-da. Öle eşitdirilýär ýöne. Kuran gelipdir. Kuran we-de Kuran aýtýar. Inneke la tusmi'ul mewte. Eý pygamber, sen gabyrdaky ýatanlary eşitdirip bilmersiň. Wa ma ente inneke la tusmi'ul mewte. Sen ölen adamlary eşitdirip bilmersiň. Wa ma ente bimusmi'in men fil kubur. Gabyrdaky ýatan adamy sen eşitdirip bilmersiň. Pes pygamber eşitdirip bilmeýär, heý? Biz näce eşitdirmeli? Om o tarapdan sahih hadisler gelipdir, eşitýär diýip. Salam berende jogap berýär, falan etýär. Şu aýatyň öň ýanynda innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah kime eşitdirse eşitdiramaly diýipdir. O zaman ştada bolsa Kuran bir tarapdan eşitdirip bilmeýäň, Allah eşitdirse eşitdiramaly diýipdir. O tarapdan ahadis sahife eşitýär diýip, Hanefi mezhebiň mutedel agydasy şi, Allah Taala haýsy bir adama, haýsy bir kefi, haýsy bir wagtda eşitdirse eşitdiramaly. Pes bar, öli şu hemme kefi eşitýär diýip bolmaýar. Ýa salam gelipdir, şol hadisde gelen zat, Onda Allah Taala eşitdirse, eşitdiramaly. Şähetde ortamaýany agyda. Biz bolsa öli eşitýä, bizem agydamyz şo, ýöne agygatyn Allah öle eşitdirilýä. Bu däki öli hemme kef eşitsin. Nämeni eşitýä? Şu hadisde gelen zady eşitýä. Inne we innehu le yesma'u qar'a ni'alihim Pygamberimiz diýipdir, wagtyky ölini gömüp yzyna urýarlar, hadis-i Buharyň hadysda, şoň barýan adamlaň Aýakgabynyň, ýagny köwşüniň sesini eşidýär diýipdir. Hadysda gelen zat, onuň hiç kimiň inkary ýok ahy. Salama jogap berýär diýen hadysda bar. Emma ýaňky gürrüň. Eger küllen eşidýär diýseň-ä, muna hiç ähli sünnetiň hiç hiç kim aýdanak. Eger bar aslyny eşitmeýseň-de muňa hadys sahyh bar, ortasynyň ikisini alyp üýşüripdirler. Allah Taala haýsy bir kefi, haýsy bir ölä, haýsy bir wagtda eşitdirse eşitdirämeli. Ýöne bir gürrüň bar o-da. Öli eşitýär, eşitmeýärlik gabryň ýakynynyň gürrüňi. Pygamber-de gabryň daşyndan eşitmeýär. Hiç bir öli Daşdan eşitmeýär. Pygamberimize eşitdirýär diýipdirler, şeýle dälmi? Perişdeler salawat salam eşitdirýärler. Özi eşiden ahy. Gabryň ýakynynda men eşitýän diýipdir. Indi bärdäkiden şu wagt bar ahy, ölüp giden adamlaryň hiç bir gaýsy gabryň daşyndan eşitmeýärler. Eşitýär diýende ýaňky suratynda gabryň ýakynynda bolýar musulmanlar. Jeňgi Bedirde-de onda eşitdirilipdir-da. Şoň da hakynda berekella bolýar. Şoň da hakynda Imam Buhary rahmetullahi aleý Şo taýda men dogry Şeýhul Hadis Mowlana Huseýnpuryň maňlaýynda otyrdym-da. Şonda Kala Katadatu rahimehullah diýýär. Katada rahimehullah aýtdy diýýär. Ahyahumullah Allah şolary direltdi, fe esma'hum eşitdirdi diýýär. Men ussat bagyşla diýdim. Imam Buhary rahmetullahi aleyh onu şu öli eşitmeýär diýen bolmaly. Hawa öli şoň agydasy şu diýdi. Siz bilýärmi aýtýan? Şu taýda hulasa göze iki tarapdan adam bar şu taýda. Senden şu wagt bar ahym, ana dost oglan gelýär soraýar-da menden. Men öli eşitmeýär diýjek. Öli eşitmeýär diýsem muşkil ýok. Hanefi mezhepde bar zat. A belki öli eşiden diýjekde näme bolýar? Hanefi mezhepden çykaňak. Allama Şami diýip gapdalda. Öli eşitýär diýen ýaňky suratny hopda ulamalar bar. O da Hanefi mezhebi. Haýsyny tutsaň tutamaly. Munda hiç bir muşkil ýok ýa. Etiqadi mesele. Etiqadi mesele däl ahim. Ahunjan keramatdan a gürrüňden geçdik keşf keşf diýip bir biri aýtdy men gabyrda halal bilen men kemleşdim halal etdim diýip keşf diýip bir itiraz berdi. We de keşf we ilham hakykatda bir manada. Keşf we ilham. Bir zat Gulak musulman dogan. Keşf we elhamyň gürrüňi. Keramata sabyt zat. We keramatul awliýa hakkun. Muňa hiç kimiň gürrüňi ýok. Ýöne keşf diýip bir zat bar. Allama Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh. Men şu kitabyň haşiýesine şony getirdim. Hojjatullah Balyga da aýtýar. Men diýe ikinden soňra otydym diýe. Birden de Pygamber diýe ruhy diýe geldi diýe meň üstümden örtdi diýe şeýle özüni diýe. Şoň bir halaty ruhany şu tada bir wejdi bir halaty ruhany şoň başda da ihsas bolupdyr. Şu keşfi keşiňe bolupdyr, elhamy keşiňe bolupdyr, fakat şoň özüne delil şi. Ezafa zat däl. Pes her kimi ki şoňa ýüregine bir zat düşýär, ýa şoň gözüne bir zat aleme gaýypdan görnüpdir, Şo keşfi elhamy iki däne şaýat gerek, dogrumy ýa egriligini bilmeklige. O-da näme? Kurany hadise ärz etmeli. Aýa şo elham iki ýüregine düşüpdir. Aýa şo gaýypdan bir perde iki açylypdyr. Şo wagyýaty barmy ýa wagyýaty ýokmy? Ol Maşat ahunyň dostunyň ady näme? Gurban Tuga ahun. Şi Behawetdine barypdyr. Bir öýlerdäki eneme doga edeýin diýip barypdyr. Pygamberimiz diýipdir. Gabyr azaby Ynsanlar bilen jynlardan başga hemme kişi eşidýär diýipdir. Indi ştada käte adamlara Allah erada etse, şuny keşf etýär şoňa, eşitdirýär şoňa. Onsoň şu şotada bir däne zenanaň sesini eşidip, bir najur sygyryny çygyrýar. Dodaklary uçuklap, ýüregi ýarylyp, zordan çykypdyr şeýdip. Şoňa şo keşf bolupdyr şo. Şo kime delil, şoň özüne delil. Maňa saňa da eşitsek, maňa saňa da ibret şu suratynda. Keşf elham bar zat, ýöne ýüregiňe düşen zady saňa bir Gaýypdan bir perde açylýar, şaýat jyn saňa bir zat görkezsin. He? Şaýat jyn saňa bir zat görkezsin. Tefsir-i Azizide gelýär-de. Tefsir-i Azizide şey, jynlar gelýär adamlaryň ýanyna diýýär. Bir adamlar gümrah etmez üçin, men palany öwliýaň ruhy, men palany diýip, şu suratynda gelip de adamlar gümrah etýär. Pes gaýypdan saňa bir zat açyldymy? Bir perde ýatyldy, saňa keşf boldy. Şuňa iki däne şaýat gerek. Kuran, hadis näme diýýär? Kabul etýärmi, göze sürme. O da fakat şoň özüne delil. Özüne bir buşluk şo. Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh diýýär da, men diýýär Hanefi mezhepden çykjak boldum diýýär. Bir jedid mezhep düzjek boldum men diýýär özi. O men pygamber meň dişime girdi diýýär. Maňa dişmäne elha edildi diýýär. Dişime girdi diýýär, ki sen Hanefimden çykma. Indi diş daş bilýäň. Şoň özüne delil şi. Şon diş görüpdir, şoňa çykmaslygy deliller yani. Evet, şoň özüne delil bolýar. Şähet deşini kabul etmeli inşallah. Hojjat şer'i däl. Hojjat şer'i däl. Fakat şu tarafyň öneri bir beşarat da. Şeriat bilen muwafyk bolsa kabul edilýär ýok. Ahun istimnadan da bir gürrüň beräýiň. O-da musulman dogan istimna bir günahy kebire. Istimna diýenler näme? Şu öz hod erzaýy da. Hod erzaýy. Otam ol bir däne kitap bardyr. Gadymdan da bar elbetde. Jawanan çera. Jawally näme diýip. Otam şol günah kebire zenana da şeýle, erkege de şeýle. Iki tarapda da bolýan zat. Otam ýöne şondan nejat tapjak bolsaň näme etmeli? Istimnadan nejat tapjak bolsaň näme etmeli? Awal sa dara şort geýmeli. Ikilenjine ýüzün ýatmaly däden. Üçlenji hammama baraňda Aýnaň öňünde gosl etme, özüň görýäň-dä. Dördünjiden, hammama baranda alatyň zadyň sabyn bilen ýuwma. Şo bir çyndan bir gaçmaly günä. O bir zat bolýar-da, wagty gelen mukaddematy günähe baranda o yzy küllen ygtyýar elden gitýär adamlar. O men kitapdan görüp eşiden zadymy aýtýan. Günah kebire, hod erzaýy gaty zereri-de bardy ynsana. Ýani jismi taýdan, ruhy taýdan, fikri taýdan tarapy küllen bar ahim. Feleje etmese edenak. Ýöne feleje meňzeş etýär. Bir bir bi irada adam bejerýär şu tarapdan. Peygamber sam aýdypdyr diýär, tahir hadis ýadynda bar. Nakihul yed mel'unun. Öz eline nikah etýän, ýani hod erza etýän Peygamber mel'un şu diýipdir diýär. Lanat şoda adam diýipdir diýär. Gaç şondan Allahdan gorkmaly. Sen aýaty ýadyňa düşmese men haýsy aýat? Ne manasyny aýdyp ber aýaň. Ve iza qila lehum ittabi'u ma anzalallahu qalu bel nettebi'u ma aleyhi abaana. Hede? O gürrüň şuň üstüne, bu elbetde fakat o tada gelenak, Kur'anyň muhtelif ýerlerinde gelýär. Wagtyky pygamberler gelipdirler, adamlara şerigat bilen, din bilen, diýanet bilen Allah şundan razy bolýar diýip, şol zamanyň kafirleri, müşrikleri şo pygamberleriň öňünde bir ulakan delilleşmişdir. Ma wejadna aleýhi abaana. Bel nettebi'u ma wejadna aleýhi abaana. Biz siziň aýtýanyňyzyň yzyna düşmeýäs, biz ötenleň geçenleň ýoly bar. Biz şolaň yzyna düşýäs diýip bara hem olar şu edda bilen pygamberleň öňünde durupdyrlar. O näme ötenleň geçenler ýalňyşypdyrmy? Geçenler meger näme şol bolmapdyrmy? Olam şu suratynda şu bir batyl delil. Wagty maňa saňa şu hukm biz bilmeýämiş da ol. Biz de bilmeýärdik awal. Omur dost oglan aýtýar-da, Aman Allahun diýdi, kümmetçi dost oglana. Men şu bihejaplary göremde, falanlary göremde, falanlary göremde söýýän men şulary diýdi. O näme söýýän sen? Men bedim gelýär, şu şu bolup berşi näme şunuň? Men diýdi, söýmeklige ijaza ýok diýdim. O näme diýip? Kuran näme diýýär? Kedalika kuntum min qablu famannallahu alaykum fatabayyanu. Kedalika kuntum min qablu siz de awal şolar ýalakdyňyz diýýär Allah Taala. Biz awal näme bilýärdik ha? Fetebeyyenu siz de açyklansyn diýýär Allah Taala. Biz göze bizem bilmeýän zadymyz kän. Emma wagty ki şerigat aýdylanda, aý şu ötenleň geçenleň ýoly bolar diýmek bar, bagyşla şu musulmanyň şäninde däl aslynda. Musulmanyň aýtmaly kefi däl şu. Belki näme bilen Kuran şerifdir hawa, awal bilmäpdir. Indi göze sürme diýmeliler şuny. Ahun lälä. Jan. Jelbap geýmeli, jelbap geýmeli diýýän, öz eligini geýýän. Hawa geýýän. Wada musulman dogan jelbap diýlende şaýat bu dost oglan ýene habar bar diýip bir silatlardan. Jelbap diýdigi çador diýdigi. Çadoryň da äsli çardormyş çykşa awwal. Zenanalaň daşyna bir eginbaş geýdirmek şu çardoruna aýlanýan eginbaş. O gadym ulamalar bize zenanalarymyza, enelerimize, geçenlerimize çärşew geýdiripdir. Çärşew de çarşaw şo-da. Çärşew, çarşaw şo. Daş töweregine aýlanmalydan zat şo. O ýokary baka başatar diýip aýtýarlar. Ozam şol dogruja Kuranyň öz hokmy. Aýe penjano Sure-i Ahzabda gelýär. Ýa eýýuhen nebi eý pygamber kul li azwajike öz zenanlaryňa aýt we benatike öz gyzlaryňa aýt we nisail mu'minin imanly adamlaryň zenanalaryna aýt nämesinle yudnina aleýhinne min jelabibihin öz çadyrlaryndan bir mygdarlaryny ýüzlerine oklasynlar. Nämäni aýtýar Kuran? Araplar pygamberiň wagtynda çadyr geýip bererlermişdi. Awal çadyr şolaryň hany barmyşdy. Ozam Kuran hökm edipdir şo çadyr bilen ýüzüňizi örtmeli. Ozam şo taýdan gadym biziň ulamalarymyz şu Kuranyň hökmüne amal etjek bolup biziň enelerimize geçelerimize çärşew geýdiripdirler. Giňräk köýnek goýanda bolmaýarmy? Giňräk köýnek bilen bolmaýar musulman dogan. O nädip bolmaýar? Pygamberimiziň hadysy bar. Iki jemaat bar, sinfani min ummeti min ehlin nar. Iki jemaat bar meň ummatymdan, şolar jähennemi diýipdir. Biri erkeklerden, biri zenanlardan. Biziň gürrüňimiz zenanaň üstüne. Zenanlara boljak kasiyatun ariyatun mumilat. Awalkyny aýdaýyn, taşlar boljak ýeňsesinde düýäň örkeji ýaly tümlergili köýnegi bar, ýalaňaç meýil etdirýär diýip pygamber. Pes pygamber bolsa geljek zamandan bir habar beripdir, şeýle bir zenanlar dörejek. Köýnegi bar, ýalaňaç meýil etdirýär. Köýnegi bar, ýalaňaç diýdigi ýa ýukajyk, Ýa galyň beýik çökegi belli. Ýa görünmeli ýerleri belli. Meýil etdirýär diýýär. Weli şul otakdan näçe oturan adam barlygy belli däl. Sen özüň ýani gyzabaty deýil-la. Gyzabaty deýli. Şu wagt şu türkmen köýnek biziň aýal-ogullarymyz, enelerimiz, ejekelerimiz geýip ýa. Şuň sen yzyndan göze-de gör, gapdalyndan göze-de gör. Şi adam hotba-hot jelp etýär-de. Onsoň çöňkesi jelp etýär. Giň köýnekden her näce geýeňde jelp etýär-de. Şony näme etmeli? Gadym ulamalar şo çäşew geýdirmeli diýipdirler. Bu-da Kuranyň hokmy. Ozam sen bada şimdi çadyr diýeňde bir welaýatlaryňky ýadyňa düşýär-de. O ýerde bir muşkil ýok. Ýöne äsli bada şu depeden bir puşeş geýdirmeli. Erebi çadyr. Ýeňi bar özünde. Ol gadym biz bir zatdan Buharaň ýoluny ýazsa şeý dämi? Arminus Van Brink kitabyny gözläň şu derwişi durugyny. Ýek neferzen der Buhara. Äkiz bar şonda. Sap sada. Eýni şu şu biziň tikilen zadymyz şu. Ýeňi bar, depeden gelýär. Bir puşeje gerek şu depeden zenanaň bedenini kökemesin. We-de giňräk köýnek bilen jelbabyň näme parhy bar? Jelbabyň parhy şu we-de köýnek äse şundan geýýäň. Her näce giň bolsa ine ýagşyp dur, mundan ne beýläk ýagşyp dur, ondan ýöne ýüzi açyk. Zenanyň iň owadan ýeri niresi? Ýüz dämi? Ýüz-de şeýle dämi? Sen şu bir däne bir damat bolma bolsaň, Şuň hemme ýeriň kökeseli. Hemme zady, emma nälekin mynasyp, emma ýüzüň görmeseň alyp bolarmy şuny ancak hali? He, alyp bolmaýar. Emma hiç ýeriň kökezmeseň, şa aýak feleç bolsun da, ýüzüň kökezseň. Şuny adam ýüz bilen intihap etýär. Onsoň bolsa şu zenanaň köýnegi her näce giň bolsa bedenine ýapyşyp dur, ýüzki açyk dur. Çärşew bolanda näme bolýar, ýaňky jelbap bolanda şu depeden bir zat gelýär. Şeýle gelýär, o-da depeden gelýär, ýörýände şoň bedenini belli etmeýär. Onsoň musulman dogan şuny hetmin ýerine getirmeli. Zor bilenmi? Zora heniz wagt kän. Bärde şuny düşündirmeli. Teşwik etmeli zenana-da. Şo-da bilenok şony. Hem sen biz owal bilmeýärdik. Biz-de bilmeýärdik, biz etmeýärdik-de. Biz-de soran gördük, e, Kuran şeý diýipdi. Ondan şu gezek bir jedit ýol däl şi. Gadym Buharaň ýoly şi. Awwal bizde barmyşdyk. Aýdylman, aýdylman, aýdylmany elden gidipdir-de. Sen şu günki güne biziň namysymyz näme güne duçar bolar? Her çeti gözde, her çeti gözde. Baba gözde iki gürrüň bar. Awratyňy örtmeli. Erkek adamyň awraty çyndan göbege gelinçe. Zenanaň awraty mundan göňde, goşarjygy awrat de, ýüzi awrat de, towugyna etek awrat de. Sen özüň gyzawat et. Şu wagt şu türkmen köýnek bilen awrat örtülen-ä. Bokurdak görnüp dur. Baldyr görnüp dur. Goşar görnüp dur. Çäre näme musulman dogan? Öz namysymyz. Men bir zat aýtýan hemişe ýene aýdasym gelýän aktada. We de türkmen bir zat diýýär-de. Geň bolmaň aýana. Türkmen bir zat diýýär. Erkek adamyň gözi kewil diýýär biz. Erkek adamyň gözi ýuha diýýär biz. Şu göz bar-a, şu aňyrdan bir zenana gelýär. Sen hah-naha dogry zoom etýäň şoň bedenine. Ygtyýary däl o. Bir tarap gözüň zoom etýär, tawýaň Hudaýdan gork. Hop, meni sen şu öz namysymyzyň halkyň gözüniň önüne zoom etmekinden geçjek bolsak, bir puşeş geýdirmeli, şun puşeş bolsun daş. Şeýtsek bar ahim, hem öz hanabadamy hefazat edip boljak, hem başdaki musulman maňa saňa da şu günki gün hefazat eden nezer ne kadar kyn. Her çeti gözleýäň. O sen melikdir ya da. Ohm sen ma musulman doňuşda şu çäşew jelbap şuny hetmin geýmeli. Elhamdülillah da zor geýlip du. Kümmetden şu adamda zenaly geýip durlar. Her heftede bir iki däne bir tikdirip etýär. Behrudan hanabadasyndan. O zaman inşallah şony öýde gürrüň edeýliň, düşündireýliň. Zenanaň awadallygy şonda. Her zada puşeş bar şoň awadanda. Şu pyrtykallar da bolýar, daşyna muşeme daňyp goýupdyrlar. Kagyzdan goýupdyrlar bilýäňmi? Şoň baharak gyýmat bilen satýarlar şony. Pyrtykallar bar. Bir pyrtykallar dökülgülü. Bir pyrtykallar daşynda kagyz bar. Şo kagyzdan baha satýar dämi? Zenanaň daşyna bir örtük geýdirseň, zenanaň şu erzişi artýar şu musulmanda. Babar et ýüzi gözüne kelem çaldyrmak gerekge. Sen fakat şuň ýüzüni örtdürsen, bir 4 sagat soň geýip gezmez, öwrüp gezince öýe, şuň ýüzi gözi awdallanmasa. Nur şu öýe duran bir musulman dogan. Ýa sen bir zat aýtdyň, sen bir adam aňyrdan gelişine de tarapyň ýüzüni görýär, elbetde, sen düşünýäňmi? Hawa. Sen şu wagt sen şol zenana ýüzüni gözlediňmi bir zenana? Gözlemek gerek ýar o hemmesi gözüňe düşüp duran. Bire göz bire gözüňe düşýär, eşitýäňmi? Hazreti Ali razyýallahu anhu sorapdyr onda ýa Resulallah diýipdir. O da men kim ahy? Hazreti Ali sorapdyr. Ýa Resulallah gözüň namähreme düşýär diýipdir. Göz düşýär musulman dogan, göze derýa. Göze derýa. Hazreti Ali sorapdyr, ýa Resulallah, gözüň namähreme düşýär. Onda diýipdir, ýa Ali, lekel ula. Awwalkyny bi kast, bidun kast gözleýäň, muň irady ýok diýipdir. Emma ikilenjini bi kast gözleseň, kyýamat gün gülläni gözüp, eridip gözüňe urarlar diýipdir. Jan? Heleli bilen bile işlemeli. Zenana jamatyň daşarda işlemekligi erkekler bilen dogry şerigata ters. Aýe penjase Sure Ahzab näme diýýär? Wa iza sa'altumuhunna mata'a Eý imanly adamlar pygamberiň heleýlerinden bir zat sorasaňyz fes'aluhunna min wara'i hijab perdäň arasyndan soraň diýipdir. Zenana bilen erkek eger bir kepleşmeli bolsa, işi bolsa, hulasa bir Ferezden tezawet muallem bolupdyr da, muallem zenana da bize gerek, perestar da gerek, mama da gerek. Emma çarçuwa şerde gerek da, şeýle dälmi? Doktor bolupdyr, oturdy öz mekdebinde. Erkek adam gelýär, orta perde oklasyn. Bir zeruret bolup bir zenana tüken oturma bolýar. Gün oňşugy geçenak, adamsy ýok. Şeýle dälmi? Çäresi ýok da başga nämesini? Dükan oturjakmy? Witriniň öňüne şeýle perde oklasyn. Aňyrda erkek gelýärmi? Kuran hokm edipdir, erkek hele bilen kepleşende awala ara perde bolmaly. Ikilenjiden hem mylaýym kepleşmeli. In ittakaýtunne fela tahza'ne bil kawl. Allah aýdýar Kuranda, eger Allahdan gorkýan bolsaňyz eý zenanalar, erkek bilen kepleşeňiz mylaýym kepleşmäň. Näme bilen kepleşmeli? Ine şeýle. Geliber näme işiň bar diýme şoňa. Onuň ýüregi ýaly öwlap tükände gelip bermez. Ol sen gözläp bar ahim ol ýüregine meýil etmegä dursan, heý Hudaý jan, bu ýatan ajdar bolmada. Şirden, şirden. Damla erkek adam tükençi näme etmeli ol? Erkek adam tükençi o da şeýle. Bereket. Hefazete nezer etmeli dost. Gözüňe etek oklamaly, gözlemelerine geliber bally. Işiň bolsa aýdyber. Salam zenana berse almaly näden, ýaş zenana. Salam da zenana da bermeli näden. Kim aýdypdyr pygamber aýdypdyr. Zenana bilen elleşmeli näden. Kim aýdypdyr? Pygamber inni la usafi'un nisa. Men pygamber hele ele bilen eşitme, elleşmeýän men. O sana efrati diýýär-de. Ona pygamber efrati. Şu näme o şey diýýär, bilýän bolýan. Pygamber efrati bolmaly nauzbillah. Pygamberiň aýdanyny. Şerigatyň aýdanyny aýtýar. Pygamber salam aýdypdyr, Wezeý, babyr et. Biz goşda gördük-da, goşda gördük şony. Ol günde Kelalaň ýany ajan seňňerdedim. O tada şu gürrüňi aýtdylar. Goşda men gözüm bilen gören zadymy aýdýan. Aňyrdan zenana gelýär, sen-de bärden gelýäň. Bir hyýabana girdiň hany, daranak köçe. Zenana ýaplanýar diwara, Sen geçýänçäň duş ol. Oň geçip gitmeli ondan soň gitýär. O näme diýip? Pygamber aýdypdyr şolara. Zenanalar ýoluň ortasyndan ýöremeliler diýipdir. Aleýkum bihafeti taryk şu alfaz bilen gelýär. Ýoluň gapdaly siziňki diýipdir. Onuň şu wada şerigatyň aýdan zady. Bu näme zat Kuran aýtdy da baba şu Kuran aýtýar. Wa iza sa'altumuna mata'a. Heleýlerden bir zat sorajak bolsaň, arada perde bolmaly diýdi Allah Taala. O şey efratim onda şey. Kuran onda efratilen kitap bolmaly anda. Şu okaýan Kuranyň aýdýar zaten şuny. Başga Bula Aman Allahynyň gürrüňde, mezhebiň de gürrüňde. Wehhabiň de gürrüňde. Baba Kuran aýtýar, heleýler bilen kepleşjek bolsaň, arada perde bolmaly. Heleý bilen şah-başak bile durup işleşmeklik, kepleşmeklik, peziraýy ýene bir zat bilýäňmi? Be hiç bolman dogry däl musulman. Ýitip gidipdir o bu zatlar, jaýyna getirmeli. Jan? Karmeden hem işe Ha musulman dogan, şu da maýat dogrulamaly. Bäşgünlük dünýä bilen akla, Hudaý eşidýäňmi? Tagsyr bizde. Babar et bilen akla şu. Şu eger bilinse bar etjek adam kän. Şu wagt biz kümmetde kelas terjime Kuranyny da perestar tarap jelbap geýipdir. Muallem jelbap geýipdir. Bir tabşyryk sen muallem dämi hawa? Git muallemiňe, jelbabyňy geý-de git, adamsy motap men bilýän-dä. Işde meniň adam ýok. Muallem zenany bize gerek, jelbabyňy geý-de git, erkekler bilen bir oturyp çaý-suw içmeli biz diýdik. Bolýa diýdi-de bak ýöne. Raýat etseň müşgil ýok ahym. Ýöne gürrüň boýun almada bar bilýäňmi? Biz boýun almajak bolýas-da. Jedid eşidilen gürrüň, bu jedid şerigat getiren ýalak-da biz baba. Kuranyň terjimesi baba şular. Hamla, meni bir nefer namaza duramda Elham surasyny okuyamda Iyyake na'budu ve iyyake nestaîn diýemde şol jem bolýarmy ýa fert bolýarmy öz tarapymdan keplesem şony jem edip aýtmaly dälmi? Aslynda aýtýan jem. Ýöne elfazyň özi jem. Hawa. Elfazyň özi. Näme açyklaýyn? Men bir özüm okyp otyryn. Şol jem edip aýtýan şony. O tada öde gürrüň şuň üstüne öde. Seni ibadet etýäris diýip. Ebadatda ebadat towkyfi diýilýär. Tekrar, tekrar et bana. Sorag şuň üstüne biz näme iýýäke na'budu ma tora mi perestim diýipdir-de. Awala gürrüň şuň üstüne. Sen nädip mufred aýtmaýaň iýýäke a'budu. Fakat seni ibadat etýän diýmekdir-de, na'budu diýipdir. Awala gürrüň şuň üstüne ki ebadatlar towkyfi diýilýär. Ýani bu tada akla madhal ýok, näme diýip şeý diýmeli. Kuran şeýle gelipdir. Şondan şimdi şuny şeý diýip aýtýar. Bula bir gürrüň. Ikilenjende asyl hitap şerigatda asyl erkeklere, zenanlara biltep zenanlara-da bolýar. O hem erk adama namaz jamatyň buýrulmaklygy şerigatda namaz jamaat. O sen şular jesi jemi ibadet etýärsiň-da. Iyyake na'budu. Üçünji zat ki men kelläme gelýär, men kitapda gören zadym däl. Her musulman başga musulmanlaryň tarapyndan Allanyň mukabynda namaýanda. Sen ýani goýa her bir musulman Allaň tarapyndan Allaň huzurynda ýa biz musulmanlar sen fakat seni ibadet etýäs diýýär. O näce şeýle bolýar? Şom bir musulmanyň günäsi derekli Allah Taala başga imanly adamlar tutsam tutamaly diýipdir. Ve la tusibennellezine zalamu minkum hassa diýipdir. Birçejigiň günäňiz derekli başgaňyzy men tutsam tutamaly. Per bir musulman günä derekli başga adamlaryň hakynda bela başyna getirse getiramaly. Akla gelýän gürrüň şi. Kitapda gören zadym däl bi. Her musulman başdaky musulmanlaryň nejat tapmaklygyna-da bir ulakam bir delil, Iýýäke na'budu diýip jem aýdylýar. Şulady birin wesile garar bermek bolmaýarmy? Perişdeleri, öwlüýalar ýa özünden gowy adamlary. Meniňki aýtýan, Eý ba Hudaýa diýen, men şaýat günäkär boldum, men bir bende, gara ýüz bendäň diýen. Şeýlemi? Sen bir. Gowy görýän adamlaň bardyr, perişdeleň bardyr, öwlüýalaň bardyr, şolaň hatyryna meň-de namazym kabul et diýip aýtdy. Muňa aýdanyň aýby ýok, ýöne bu elfazdan o çykmaýar ki. O çykmaýar. Bir a'budu diýen, ne'budu diýen şuny näme diýip a'budu gelmekdir, şol rem. Ýaňky gürrüň dawada başga zat meň zehnime gelenok, ýaňky aýdyp bilýän zatlarymy aýtdym. Seň şu manyny aljak bolsaň, Hanefi mezhepçi üçin köki bolmaly. Ha, men bilemem ony. Mezhepde seň aýtýan tafsiriň asyl wujudy ýok. Her kim bar diýip aýtýan bolsa geçip köki. Aslynda repti ýok. Men bilemok dostum ne edafa. Şat şatda gördüm. Ýok, sorýan zady gowy zat oň. Jogap. Bir adamyň zehninde şo bar-da. Ýok, ede. Biz bazara çyksak ýa maşyn sürüp barýarsak, amy adamda gelip näme diýýär, sizden ýa ony ýa eşidipdir-le, gelip şol mäniň özüni aýtýar. Hudaý Tagala aýdypdyr, Meni fakat ibadet ediň, menden başga ibadet etmäň diýip aýdypdyr diýýär. Dogry aýtýar. Tamam bolýar gidýär. Dogry gürrüň Onuň şolar içinde bir to Bismillarrahmanrahimiň bir to tefsirleri bar diýýär, ahulla aýtýar näçe kitap. Onda musulman dogan oňa gürrüň ýok. Biz o zatlary inkarymyz-da ýok. Ýöne umum musulman zalike mimma yu'lemu we la we yuktemu we la yufta bihi diýýär. Kaide-i fykhy Hanefi mezhepde. Bilinýän zatlar bar, hemme kişä aýdylmaýar. O nädip? Adamlar galat pikire duçar bolýar. Ýagny tagsyr Hazreti Ali razyýallahu anh kowlunda aýtdy, Kellimun nas ala kadri ukulihim, adamlar bilen, umumy musulmanlar bilen şolaryň akylynyň çeker mukdaryny gepleşiň diýdi. Eturidun en tukezzibullaha we rasulehu? Aýa siz şuny irade etýän ki adam Hudaý bilen pygamberi inkar etsin diýýär. Wagt sen aklyna gelmejek gürrüň aýtsaň, hem adamlar lopba kelam aýtmalylar. Dogruja gürrüň da, ibadat kime bolmaly? Allaha bolmaly. Kömek kimden bolmaly? Allahdan bolmaly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniň iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Allahdan aga söýenji bolma. Wesile hiç kimiň inkary ýok. Ýöne diläňde diňe Allahdan dilemeli. Allahdan başga bizden habarly ýok. Behwet diýen şu wagt nirde? Berçep barýan şu başda adamy. Inşallah jenneti görüp diýdi. Gabyrdäki ýatan adamyň iki halaty bar. Ýa jenneti ýa jehennemi başga bir zady ýok. Ashaby Arafa ýok gabyryň içinde. Ortada durar ýaly. Ýa jenneti ýa jehennemi şo. Jenneti bolsa o jennet bilen da. Cehennemi de bolsa şu zaten näme çykyp gaýtmaz şo. Allahdan gaýry bizden habarly ýokdur. Biz diňe bir Hudaýa sygynmaly. Onuň hiç kim gürrüň edip bolmaz ony, evet. Istianat fakat Allahdan bolmaly. Şey başla şey ymamy öňde ymamy uýan berdi. Hawa. Parza. Sen ýygnap uýan adam sükut durmaly, ymam oturmaly dälmi? Indi aslynda o-da şeýle, Sübhanekeni okymaly, galanlaryny sükut durmaly hawa. Ha, galan sükut durmaly. Ha, sükut durmaly. Şoň okyşyna görä agyny kömek näme? Ýok, dogry däl. Men öz gulagym bilen eşidýän näsini. Elbetde bir gürrüň bar ýöne şada o-da. Baş agyny köýemez ýöne aýtjak ony aýdamok. Bu Hudaý soran sen şoňa aýt ýok. Adyny çekip berme. Adyny tutup berme sen şoňa aýt ýöne soňra. Sen şeýtmän dogry däl Hanefi mezhepde diý. Elbetde şaýat o benden-de ozry bolsun. Özünden bir sora-da gör. Hawa benden özünden bir sora-da gör şaýat ozry bolsun benden. Hop. Adamlar ýaňky Iýýäke na'budu we iýýäke nestaîn zadynda tefsir haýsy tefsir bar? Tefsiri Kebir. Ymam Fahri Razi näme diýýär şo barada? Men bilemok näme diýýän. Şol zady men bir mesele ýatdaş etdim. Aýt göräýli. Tefsiri Kebirde Ymam Fahri Razi näme diýýär? Sen eý musulman diýýär, sen özüň bir nefer diýýär. Näme diýip Iýýäke a'budu diýmediň diýýär. Ba eý bar Hudaýa, men Seni ybadat etýän diýmediň diýýär. Belkä, näme diýdiň? Ybadat etýäris diýip jem etdiň diýýär. Şoňa, şoň tä, şoň tägyrynda näme diýýär? Bir remz bar diýýär. Hawa. Eý bar Hudaýa, men bir günäkär bendäňdirin ýaňky aýşym-da. Men-ä bir garaýüz bendäňdirin, şaýat meniň namazymy Sen huzuryňda bir erzişli bolman kabul bolmasyn. Belki näme diýen, şo derekli ybadat etýär we kömek isleýär diýip jem etýär. Ulamalary, öwlüýalary, perişdeleri, salyh adamlary öz ybadatyma goşýan, şolaň wesilesi bilen ybadat etýär diýip tamam etýär. Sen beter wede, sen alhamdulillah gawlak taýtdyň, ýüzüňi ak gyzym biz senden bir zat öwrendik, oňa müşgil ýok. Ýöne şu aýtýan kebiňden ýene Hudaýdan gaýry çagyrmak çykmaýar. Ýene şuny şeý diýdi Dawuda, Men-ä günäkär bende, ýa Alla biz üýşüp ybadat etýäs. Men-ä ýa Alla bir saňa bir arz eder ýaly namazym ýok, şu jemiň hormatyna meniňkini kabul edewer diýen bir gürrüň çykarypdyr şol. Idatly zat däl. Saglyk salamat. Şu demiň hormatyna diýip Hiç aýdyşyň wesile däl bolýa. Irat ýok onda. Şeý diýip bana ýüregiňe almaklygyň, şopam niýet etmekligiň onda bir muşkil ýok musulman dogan. Ýöne Alladan gaýryn çagyrma diýen gürrüň ýok şu taýda. Alladan gaýryn çagyrma diýen gürrüň ýok. Ahun däde. Ja. Şu Resulullah da muşkile düşende sizlere wesile karar beripdirmi öyle? Ha mallar zatlar ha wesile karar beripdir. Hadisde gelýär, Allahumma inni es'eluke bi haqqis sailine aleyke. Ya Allah men garyp gasaryň sylag hormatyna, hakyna senden dileýän. Yesteftihun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bi sa'alikel muhacirin. Peygamber aleyhisselam garyp gasaryň hormatyna Allah'dan dileýärdi diýýär. Şu forum zeýif-zeýif hadislerde şähetde sabyt. Ha. Ya Peygamber ýene bir hadisde gelýär, alfaz ýadymda däl, mefhum şeýle. Ki siz şu garyp zuafalaň dogalary bilen nusrat edilýärsiňiz diýýär. Şolara doga etdiriň diýip aýtdyk-da. Mundan irat ýok. Pygamberimiz de wesile talap edipdir özi. Hadis aýdyp berdi. Şundan özge däldir ki siz öz zeýifligiňiz bilen kömek edil kömek edilýändirsiňiz diýip aýtýar. Boldy. Ol Adam ataň häkimiň hakynda da bar, Adam ata wesile etýär bilýäňmi? Kim wesile etýär? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hormatyna, şeýle dälmi? Oňa hiç muşkil ýok diýmek. O jaiz. Şeýle sorag sen soradyň. Indi bir sorag men senden Bir sorag adamlaň zadynda şey. Bir hawlama Men jem edip getirdim. Hawa etdir sen. Bir hawlama senden indi men bir sorag. Ýok, sorama sen o Sen şu wagt Ýok, otur. Sen arapça bilýäňmi pälwan? Arapça bilýäňmi? Çonduram. Arapça bilme bilýän. E, sen bir müjik arapça bilen tefsiri Fahrazyny tutup bilmeýäň. Tefsiri Fahrazy tamam mantygy gürrüň. Ol öwre giň kitap. Kebir. Tefsiri Fahrazyň özi mantygy felsefi zat. Ahullaň özi düşünmeginde häzir gir. Bir bir aýtjak bolýan sen şu wagt bu tor sorag soradyňda sen şony eger gaw arabi kamil arabi şony bilmeseň sen şoň özüň okyp düşünmekligiň gyn. Ýani başda gyn görme. Ýani şu wagt seň eden soraglaň hiç haýsy özüňki däldi. Men özüm boýun alýan ki aýtdym. Bir aýtjak bolýan, birje zat aýtjak bolýan. Ýok, hawa etýäň. Men sorama diýemok-a. Sorag etdi, şoň hemmesine jogap berildi. Aý seň bu soragyň özüňkidä diýip jogap berilmän durmady ki. Ýöne fakat birde nokta yşarat etjek bolduk ki sen şu soraglary ki etýäň, biz şu wagt çepbediň biz gulak asdyk, şeýlemi? Indi sen-de bir ikide ýer gulak as. Şu wagt sen şu soraglary seň özüňe bir öwredipdir. Şuny şujur etme, şujur et. Aýby ýok, goý öwretsinler, näme bolsa. Gawy edip soradypdyr. Gawy. Seň kelläňe bir şobha ijat bolupdyr, şobhalarda jogap alypdyrsyň. Sen zerer çeken adam däl, sen peýda görüpdirsiň. Ýöne şuny aýtjak bolýan, ol adamlar ýeke saňa öwredipdir, şo adamlaň garazy bar. Şu adamlaň özi näşik gelmeýär şda oturmaýar. Şoň özlerinde sorama bolýar. Sen wagty indi sen wagty şolara birigýäň, sen şolardan ýazýaň, düşünýäň. Şolara aýt-da sen özüň näme şu soraglary özlerine edeňok diýip aýtmaýaň. Sen özleri gelsin Elam okusyn-da. hitap edip paýlanyňyzda meger aýdypdyr sonda her kim öz sowaly bolsa özi gelin diýip tarap geljek gel Ýok muşkil ýok. geljek gel Ýa-da Ha boldy inşallah muşkil ýok. Gelip duruň ýüzüňe akmaň gawy hiç muşkil ýok. Sen sorag edersiň inşallah birliginde jogap berersiň. Saňa näme işi sorag etýän diýip aýdamzok. Ýok muşkil ýok. Sorag etdiň alhamdulillah saňa-da jogap berildi. Indi gane bolanlarsyň bolanlarsyň ol jaza. Ýok haýyş etýän ýene. Allamda bir tor zehinlerde bar Ýok gawy etdiň heweren. Ýok ýüzüň ak bolsun. Jamada jamada bar gürrüňini soratda gawy etdi beter ýüzüň ak bolsun. Beter gawy. Hawa ýok hewere gawy zat sorady. Ýüzüň ak bolsun. Ýa beter gawy zat. Hop başa musulman dogan tagady da çekmeli ýerde oturmaly. Abdülaziz näme diýdi? Tagady da çekeli. Hop. Uzak bolar aýtma. Uzak bolar. Jan. Şu jyngalarda zatlarda görünýär azandan soňra şu el el termeýär bäzi adam şu el termek näp bolmuşlar. Azandan Etmekmi etmek näme Azandan soňra diýen azanyň dogasyny soň. Doga ýok doga edip otyrkala şony elden bäzine termine görünýär zat. Men gören zadym şi, azanyň dogasyny her kim özi okymaly, el galdyrmaklygy men göremak. Etýän adamlaryň özlerinden soraň, nirde bar şu el galdyrmak? Allama Leknewi rahmetullahi aleý şuň hakynda sarahatan aýtýar. Nirde aýtýar? Allama Leknewi rahmetullahi aleý bir kitaby türkmen sarahatynda okyýar, benami Şerhul Wekaýa. Şerhul Wekaýa hiç bir türkmen hüjre ýok, okudylmaýar bu, jelemada. Ýagny şol ahun boljak bol hökman okyň öýtse. Ahunla şony ders berjek bolanlarynda şoň bir şerhi bar Es-Saaýe diýip. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh, Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleýh hem ýazypdyr. Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleýh şo Es-Saaýa ikinji jildinde aýtýar, namazdan soňra, tamakdan soňra, hulasy Azandan soňra, azandan soňra, deşşüýde. Ýa aýak ýola çykandan soňra hiç şylaň hiç haýsynda pygambardan el galdyryp doga etmek sabyt däl. Ýani el galdyrmadan görgün. Azandan soňra indi ämin diýilýär dälmi? Indi ahun mämulan ahun aýtýar dogasyny okaýar. Şoňa bilmeýän adamlar bar. Bilmeýän her kim özem bilýär. Bilmeýän öwrensin-de. Hawa, esl bara sünnet. Indi bir zat bar-da, esl sünnet her kim özi etmeli. Indi awama sen bara hem tälim berjek bolsaň gawy ki muşkil ýok. Ýöne hop tälim diýenler bir aý bolar, bir 15 gün bolar, 25 gün bolar diýende. O tälim berjek bolsaň sen özüň ýazyp ber öňe. Adamlar o diý bir tälim şi diý. Öwredeýin men şindi. Men okaýyn siz okaýyň diý. O 15 gün geçen parada sen okaý diý. Sen okaý diý. Jynaza namazy ýalakda. O şeýdip öwretmeliler şuny. Ömür saýa ahul etip bermeli şuny. Şunyň da bolmaýar dost. Ahully öwretmeli şuny. Bir wagt metjitden daşardan gelýärler. Hawa. Eşidipdir. Hawa. Biz görmedik dogrusy. Siz etýän adamlardan soraň. Ýaňky Mufti Merdanyň manasyny aýtýan kitaby As-Saaya jildi do Amaly ba'dil faraiz. Amaly ba'dis salat gelýändir. Ýadyma düşdi säpbeý dibis şäs ýekinde dibis şäs çarynda. Eýni şu gürrüň bar şu tada. Eýni şu gürrüň. Ha, şu tada. Şerhi Merakil Falah Allama Tahtawi ala Merakil Falahda da aýtýar şuny. O tada da bar görjek bolsaňyz. O bärde bir türkmençilikde aý näme aýby bar, näme aýby bar? Aýby şu ki pygamber etmäpdir da. O şol pygambere görä etmeli. Şu biziň dawamyz şuň başga dawa ýok. Şeriata görä etmeli. Hanefi mezhepde ýok da. Hanefi mezhebe görä bolmaly dälmi? Bize gören zat ýerimiz ýok. Etýänlerden siz soraň. Hanefi mezhepde nirde bar? Eger haka etjek bolsaň delil getir diýdi. Hanefi mezhepden getir nirde bar diýdi. Indi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özi etmäpdir, terk edipdir. Şu terk etmek bir nehiň alamatymy, ýagny etmeli Hawa, berekella. Berekella o da. Pygamber sallallahu bir işi etmedik bolsa, aý etmäpdir da. Etme diýmäpdir diýip, şuny etseň bolmaýarmy? Bolmaýar şo da. Ne yaparym? 4 rekat Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Seferde näme etmeli diýipdir? Gasr etmeli diýipdir-de. Pygamber gasr etmeli diýipdir. Kamyl okynmaň diýen zady ýok, gasr etmeli diýipdir. Hop, pygamber indi gasr ediň diýipdir. Aý, etmäňä diýmän, dört rekat kamyl etmäň diýmäpdir, kim diýip, dört rekat okaýsaň bolýarmy? Sahabe hedaýa näme, bolmaýar diýip. O näme diýip? Şu diýýär, ştada sabyt diýip pygamberimiz diýýär. O zaman ştada o da pygamberimiz hadisi şi, men amile amelen Her kim bir işi etse, feleýse aleýhi emruna, biziň dessurymyz ýok şuny şeýtmeli diýip. Fehuwe reddun, şu merdutda. Pe pygamber dessury ýok-da şuny şeýtmeli diýip. Etmeli etmäpdir-de. Dessur bermäpdir ýani, bilýäňmi? Şeýtmeli diýen zady ýok. Şu şeýtmeli diýen zadyny etmelilerden. Aý pygamber etmäpdir-de. Ýok, pygamber meň etmedigimi etme diýipdir. Gürrüň şoň. Fakat din öwretdimi? Fakat diniň gürrüňi hawa. Bu penkäň gürrüňi, bulan gürrüňi hawa. Çün bula din näde? Sen şu penk penke şu adamı hakikaten penke. Ona dipdir da. Ey din ona. Ona ma tefsir etýär da. Maşina o motora bu zatlaryň gürrüňde. Men o da men ahdede fi emrina hada ma leysa. Ey fi dinine gelýär da. Her kim keçi biziň dinimizde bir zatdyr. Gürrüň diniň gürrüňde. O penke o motora maşina bu zatlar din däl ýa. Hazreti Belal Es-salatu haýrun minen newm diýipdir, oňa öz jawaz beripdirmi? Berekella we. Ahsen ştada we gürrüň şuň üstüne. Şi üç däne garyn bar-a, Pygamberimiziň öz garny, soňrakdan soňra 300 garyn. Şeýle dälmi? Şu 300 garynda näme bolsa, şuňa bedet hesene diýilýär. Bu gürrüň dursun. Muňa Hanefi mezhepde fetwa bar-da. Sen şuny gözle. Seň aýtýan zadyň ki, Es-salatu haýrun minen nowm aýtjak bolýaň dälmi? Es-salatu haýrun minen nowm pygamber özi eşitýär, we şony taýyn etýär. Şoň özi kafi-de. Wede, gürrüň şuň üstüne wede. Diýýär takrir Rasulullah. Berekella. Pygamberiň barabarly enjam bolupdyr, pygamber zat diýmepdir. Ýagny ki pygamber şony täýin edipdir. Şuny gürrüň bar ýazmaşda. Ýazmaşda. Wede musulman dogan wede sahabalar dursun ehtiram jaýynda. Men hem mezhebi gözde. Ulamalar Kurandan, şerigatdan şuňa fetwa beripdirlemi? Göze sürme. Ol edipdir, bil edipdir, ol bizi bize çörek bolmaýar ondan. Indi kamat nirden başlanýar? Namaz an. Kamadyň hakynda wede Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Hidaýaň gapdalynda, Şerh Wakaýaň gapdalynda, Şerh Wakaýaň gapdalynda we Teswibi Haseniň gapdalynda şo taýda üç däne rowaýat getirýär. Dört däne rowaýat getirýär. Üç ile dört däne rowaýat getirýär. Bir sürü ulamalar kulleş bidgat diýipdir diýýär. Hazreti İbn Umar radıyallahu anh gürrüň getirýär. Nagadarlar diýipdir, o Kurun evvel İslamda. İstembati suratynda şu diýipdirler, gazylar we muftiler we zatlar we işi şerigat bilen namazdan gafyl bolsa bolamyş, as-salat, as-salat diýen diýen diýipdirler şoňa. Om soňram soňram diýipdirler, kesaret atlar köpelipdir diýe. Onam şu suratynda bar ahim muny bir amrak edip aýdypdyrlar. Soran da kesaret umumy bolupdyr, umumy musulman üçin jawaz beripdirler da. Omuň hakynda aňyrda fukahanyň kefi bar ýani. Oň hiç müşkili ýok ýani. We tesbih hasanun kamatda bir diýeniň bilen günäkärçilik ýok. Şo näme fukahanyň gürrüň bar desinde. Fukahada gürrüň etdiler, jawaz beripdirler, bolýar göze sürme biz oň bilen gürrüňimiz ýok. Ýöne şony lazym tutsana, şu bolmasa bolmaýar diýseler. Ha, o hem o da bir gelişikli zat däl. Şu hatda jawaz bar da bolýar da, bolýar irat ýok. Ýöne şu farzmy, şu wajypmy, şu beý diýip bolmaýar oňa da. Edeniň aýby ýok ýani. Ýarymyzan dogry däl hawa. Şerigatda ýok. Eşare bis sebbabe näme? Eşare bis sebbabe sünnet. Reddül Muhtarda da gelýär. Hode şerhi wakaýa sefe şessino sede heftat sede heftat ýekinde Eşare bis sababa sünnet diýip gelýär. Mustahap däl ýani, edilmeli zat. Öz okylýan kitabymyz da. Hop, hatmy jelesany aýdaýlymy indi? Näce maslahat? Boluşjakmy? Hop, inşallah indi aradaýda. Allah towfik berse biz de siziň obaçyňyz bolduk. İnşallah tala hatym da elam eder. Otam inşallah Allah towfik berse Tagsyryň hüjresinde hatm okyjak. Dört nefer bolup, am awunjak oglanlar bar, olardan iş çekmeli, köpüsini olar okydyr. Ýek ýarym özüm goşulyşaryn ol ahyrrakda köpüsi meň boýnuma düşjek ýöne. Ondan inşallah hemmejegiň tagaza. Gelseňiz inşallah tada bizden şowkat bolmakdan sebäp bolar, bize sogap kärräk ýeter. Güne bir para diýip aýt. Güne bir para da 28 ila 29 güne töküderis. Awwalky 20 gün bir para bir para bir para gideris. Ahyrky sekiz-dokuz günde şu iki parany ara salarys. Onam diýer, mugt okyp berýär, pully indi däl elhamdülillah. Mugt okyp berýär. Hop, tagsyr doga atyp berýär. Aýda. Haýyş et. Amin. Apar ahun. Kulhana. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer. Allahümme salli ala Habibik Resul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Allah edilen gürrüňleri fazly keremiňe kabul et. Ya Allah. Ýa Allah ýalňyşy bizden şeýtandan ýa Allah dogrusy senden seniň pygambaryňdan hemme kemçiligini ýa Rabbel alemin öz dergahyňa kabul edip ýa Allah başdaky musulman doganlarymyzda din imanyň gabyllamagyna sebäp eýlendirewer ýa Allah seniň öz muhabbetiň diniň muhabbetin Resulyň muhabbetin şerigatyň muhabbetin ýa Allah biziň ýüreklerimize jaýlaşdyrawer eý Allah Kurana görä şerigata görä bolmaky ýa Allah bizlere asan edewer ýa Erhamer Rahimin hijaby jelbaby Ýa Allah uýaty, haýany ýa Allah biziň namysymyzyň aryny ýamaşan ýa Allah özüň ýöridewer. Eý Allah uly il türkmen sähra biz ahun molla bir awunjak döwünjek gürrüňe aramyza yhtilaf düşür ýa Allah biziň aram ittihat berewer ýa Rabbel alemin ki biziň bir ýagşy niýetimiz bar. Eý Allah sen mähribansyň. Sen biziň halyk malik razykymyz. Ýa Allah sen biziň ýagşy niýetimizden habaryň bar ýa Rabbel alemin habaryň bar ýa Rabbym. Eý Allah Allahumma ensurna Allahumma ensurna Allahumma ensurna. Ýa Rabbel alemin galat fikir jawallar Galat pikir ýa Allah ýek ýarym beýle şeýle bolýar. Ýa Allah özüň islah edewer ýa Rabbel alemin. Eý Allah mujibet dawatymdan. Allahumma nufawwidu umurana ileyk umura dunya wal ahira. Fatira semawati wal ard ente weliyuna fid dunya wal ahira. Tawaffana muslimen we alhaqna bis salihin bi rahmetik. Bile ýalkasyn, ýüzüňiz ak bolsun. Hemme jana Taňry ýalkasyn.